Assalamu alaikum vatandaşlar, gomyadalanız. Git çarşambağıda. Ertir Navalny'nin jaylanışı var. Şonun üçinem sonku gününde şular ýaly mertlikleri ýatlamak maksatly öldürilende ýem 15 gün aýyn boldy. Enidem jaylamakda kynçylyk çekýär maşgalasy. Bize düşünem näme? İngolmanla şu yolla görüşen ýigitler hökmünde. Bular bir opozitsioner öz ýurdunda. Opozisiýany halamayan dowletler, asnawny diktator dowletler, demokratik dowletleriň hemmesinde de opozisiýa diýilen zat bar, mejlisiň içinde mikrofona geçip öz pikirlerini aýdyp bilýärler. Bir aýdylyp bolanmayan dowletler şol SNG dowletleri, Rossiýa, we şoňa meňdeş diktator dowletler aýdyp bolanok, gürläp bolanok. Ýogsa da hökümetiň kemçiliklerini aýtmak kime bähwitli? Ýene şol ýurda bähwitli. Gün watara bähwitli däl ol. Mysal üçin öz öýüňiziň içinde, hojalygyň içinde bir kemçilik bar bolsa, şu kemçiligi bir aýtsa gowy dämi düzeltmek üçin? Bilmän gezip bersen gowmyka? Bilmän maskara bolup, üstünden güldürüp gezip bersen gowmy ýa-da şu kemçiligi biri aýtsa gowmy? Ýa-da biziň bir kemçiligimizi biri aýtsa biz şonu erwet adam diýip hasaplamanmy? Şoňa düşünmeýän, intak şo jagaşy logika düşünmeýän bir giden dowletler bar we adamlar gepleşip düşünşýär, haýwanlar bir-birine üýrüp öz dilleri bar olaryň intuisiýalary bilen düşünşýärler. Öne näşular ýaly gepleýän adamlarym ýaşatmaýan dowletlere diktatura diýilýär. Näme üçin Navalny men ünsberýän sebäp diýseň, Navalny diýilen adam şol türme basyljagyny bilibem, ýene ýygyna gitdi Germaniýadan. Barşyny da aeroportdan tutdular, içerik saldylar. Türmede de öldürildi. Öldürilende delil, üçünün videosu vardı. Üçünün bir gün öňünden suutda bolan videosunu paylaşdylar. Şadiyan gülüp degişip beren adam. Ertesi günüm öldürildi. Ertir Göny aýlymda Rossiýada Navalny barada Navalny Live Navalnyň kanallary var YouTube'da, Göny aýlymda görkezerler, jaýlanşygy we nemeleri var. O bilmeýänler bilmän gezip biler. Öldürmüşün ýaşap. O goýun ýaly daşar ýurtlarda sürünüp gezmäge dowam eder. Durmuşyny siyasata goşulanmak diýen adamlaryň aslynda da gowy ýaşamaga haky ýok adamlar. Siyasata goşulanmak diýer diýmek o ýurtlary, bu ýurtlary sergezän olup gezmäge laýyk. Siyasata goşulmanyňyz üçin bolýar şo zatlar. Näme üçin biz öz ýurdumyzdan gazanç edip bilmerler diýilen düşünjäni kellelerine goýulmayan aşa güýçlüğünü gören wagty götünden demalyan goýrugyny gysýan adamlar gelir köplenç ejide ganymlyk o batyrlygyny başga ýerlere görkezerler. Şular ýaly temalar bolan hiç kime gyzykly bolmaz.
gıdıklı bolýan adamlarym kän ýöne Rossiýada töweleme. Rossiýanyň köp adamlar uje nämedigini düşündi. Bizim türkmen goýunlarymyzdan netip bolsa düşünür diýip umyt edýär. Türkmen goýun asosiasiýasy diýip asosiasiýa döretmeli aslında. Türkmen goýun asosiasiýasy. O bizim halkymyzy oýunlaryş asosiasiýasyny döretmeli. Ady türkmen goýun asosiasiýasy bolmaly. O taýda da her bir goýun getirene $100 pul berilýär diýip bir tane goýuny getirip beýnetini açyp içine düşündirip goýbermeli biz. Şeýdip goýunyň sanyny azaltmaly vatandaşlar. Şul adamlarym şul işleri etdiler aslında. Öz ýurdunyň hökümetiň telewizionyada alyp barýan ýalan ýalňyş propagandasyny döwdi adamlara aslında size bir zat görkezip özleri başga zat edýändigini görkezdi. Paraxorluk, korrupsiýa. Düşünün düşünýär, düşünmeýänem düşünmeýäni bilen galýar vatandaşlar. Öne öljegini bilibem. Şular ýalak mertlerçe ölüme garşy mertlerçe ýörep bilýän adamlar az bolan soňam şolary da gahrman diýilýär. Türmede hiç ýylak mümkinçiligi bolmaýan o darajyk ýerde ýaşap ýören öldüreni de ejidaganym diýilýär. Ejidaganym diýilýär olary da. Zalim diýilýär. Awa. Köpüňizde gorkýandan gerek bu temalar gürlemäne ýa-da dinlemäne. Efir açyp görleme, aňarda dursun, wapşe gorkýandan şo mawtumlyň goşgasam şoldy. Bütün 40 ýyl maýa gelinçäň bütün bir ýyl nergedgin diýip. 40 ýyl maýa diýenem düýäň urkoçysa 40 ýyl maýa bolup gelinçäň bütün bir ýyl nergedgin diýe. Şol adamlar 40 ýyl maýa bolup geljek, gel bir ýyl nergedjek, bir ýyl ýaşajak, göni mertlerçe ýaşap ölkütjek diýdiler we ölkütdiler. Tema Navalny. Navalny temanam görülebileceğiniz ýok içiňizde. Arkasında mafyoz durda, mafya. Şonu hemmeňizden bilýäňiz ha. Rossiýanyň mafyasy. Yani mafyaň başdana mafyozam Putin. Putinski mafyoz. Bular ama bir gün diýip gider da dünýeden. Bir gün mafyozlar ama diýip gider da vatandaşlar. Türkmenistanyň kam mafyoz? Olam mafyoz. Kanun diýen bolýarlar, konstitusiýa diýen bolýarlar ýyl gözünde. Aşakdan edýän işleri ýekejede kanuny gawatdylar. Mafya diýilýär da. Mafyoz, Putinski mafyoz. Slava Navalnому. Slava героям. Heniden gorkýar o Putin'den, ölüsünden gorkýar. Putin şonuň jaýlamanyň öňüni aljak bolup her zat edýär. Häli bir habar okudum vatandaşlar näme diýär? Şol kiliseden näme akitmeler bir maşyn. Näme şoň ady kladbişär bu madarlyga çenli.
Şoňa kiçik goler maşynyň hemmesine jaň edip uguraja edipdirler. Äki däýmän diýip. Hemmesine jaň edip uguraja edýärmiş. Kimem bolsa neizvestna da nemeler jaň edip. Ya. Ha biz aktivizme gollap berýänlere markadan uguraja edýär Türkmenistanyň namart polisiýasy ol bol arka tarapdan. Şowur oýunna hemmesi düýü bir. Hemmesiniň hem düýü bir. Biz aktivizme gollap berýänlere uguraja edýärler, öýüne barýarlar. Olonkin sorup, ýalap, ýutjanlary zatdygan oklar ýöne. Çünki dogrular aýdylmagy isleýän oklar. Olaryň maskasyny saparlmagyny isleýän oklar. Saçaklar gönümel gepleşige de gelip bilen oklar. Gönümel diskussiýa da gelip bilen oklar. Navalny vatandaşlar tanan 100 ýylla bir sapar gelip geçip gidýär bular ýaly ýigitler. 100 ýylla bir sapar. Tanan. Oğuca seyredin şular ýaly ýüzlere. 100 ýyldan bir sapar görýäňiz. Ya. Gorku dağlara aşsa adamlar ayağa kalsa ağdarmacaklar yok. Diýmeň tek belli bir derece gelmendir gorku. Gorku belli bir ýere gelenden soň tersine urilýändir. Uğurlarım. Ustaydan kaçıp olayam karşıma. Navalny vardı gurulacağımız var olsa gelin o alayın efire. Tema Navalny şun. Türkmenistanyň prezidentiniň baş tutany Putiniň glavny düşmanydy. Putiniň gorkgan adamsydy. Mundan öň Nemtsev diýip biri bardy, onu öldürdiler. Ve başka da bir giden jurnalistler vardı. Olaram öldürdü. Kim aýyl adam diýenlere madyr araňyzda tanamayan. Kim aýyl adam diýe. Ha? Ömründe görmedik, eşitmedik adamlaryň madyr. Onunla bağ bolsa men birazjyk sede dinledeýin, tanadaýyn, Navalny kim, näme iş edipdir?
Evet. Yok mu içinizde geleceğiniz? Navalny vardı gurulacağını diyor va. Navalny ne ama yer işlemek, iş tapmak gayemiz değilse adamlar. Var derdimiz iş tapmak, işlemek, karnımızı doyurmak deyinse ne? Benim fikrimce şeyle olmalı. Onu birazcık Navalny vardı dinlen. Принято называть людоедами. За эти 2 недели показали, что их так называют не зря. Они вдоволь потоптались на теме смерти Алексея Навального в колонии, которую, учитывая все сопутствующие обстоятельства, уместно называть убийством. Никто не хочет дождаться результатов расследования, никто не хочет понять, что произошло. Ну, вы понимаете, конечно, если Соловьев кричит, что нельзя, Salavyov diye ki hiç kim giderlemek isteyen o onun diye. Ne olduğunu bilmek isteyen ok diye. Ya o da size bekvitli derler tabii. Salavyov. Olum Russiyan şartlık şehifi. делать выводы без данных расследования, то значит, что вам нельзя делать выводы. А вот Соловьев, Симонян прямо сейчас к выводам и перейдут. Бешеная реакция позитивная на интервью с Такером Карлсоном, и надо просто перебить волну. То есть последнее, кому случившееся может быть выгодно, это российской власти и России, конечно. Чистое безумие. Ну, ладно, попробуем как-то серьезным видом это разобрать. Как скотство пропагандистов и издевательство над телом Алексея Навального после смерти и издевательство над его близкими сочетается с любимым самовнушением Путина и его обслуги информационной. Дескать, что это они носители каких-то христианских ценностей и духовности. Духовность – основа нашей духовности. Православие – духовность, традиционные ценности. Уникальная цивилизация у нас. Что носители ценностей – это понятно, но ценности – это какие-то садистов-сатанистов. Правда, настоящие сатанисты могут обидеться за сравнение с Патрушевым или с Путиным. Меня зовут Илья Шепелин. Сегодня программа «Зомбоящик» без музыки и без традиционного оформления. Zomboyaşik. Rusya Putin meselesinde vatandaşlar hidayetleyin. Şu Putinski rejim yıkılman ol esenki devletlerinin hiçbirine de söz rahatlığım gelmeyer, demokrasiya da gelmeyer, meclis hem öderkine işlep bilmeyer, hiç kime. Çünkü ol isleyen ok. Ol bir adamının şu yurtlar kontrol etmeni isleye, olun bir adamını kontrol etmeni isleye. Eğer düşünýän bolsaňyz, şeyse bizim baýlygymyzdan arkaýyny ip bilýär, bizim gazymyz niras hatmaly, olaram kontrol edip bilýär, çünkü bir adamyň kontrol edämeli. Ruhan ulyny kontrol etdiň boldy, Türkmenistany el aldyň diýmek. Ruhan uly seň elinde diýmek, tutuş ýurt seň elinde diýmek. Olam hoply ýagdaýa getirýär, bizim pulumyzy, baýlygymyzy, hemme adamyza da. O meclisdäkilere gurjok bary. Meclisiň başçygam, deputatlaram, ministrlaram, Mina Baronovam hemmesem gurjok. İki dodoň arasynda alkyşlap duran gurjok. Ýaşullymyzam götü pampersli götü pampersli ýaşullar. Oturan ýerinde saçdyýsa saçça, siýdiýse siýe. Onuň näme seň elindäki baýlygyňam hedil edip alyp oturmaly. O halkyňa näme boldy? Eger Putin gowy adam bolýan bolsa diýerdi da, Gurban uly, ey halkyňam bular ýalag etme diýerdi, näme bilen okturýan Russiýa, Türkmenistanyň içindäki problemleri bilýän näler öýdýän.
O adam olsa diýerdi dara edir bu derejede aşsaklama o halkyňa diýerdi da onu. O adam bolsa. Diýen o was значит iki semerwet bolýar da şolaň. İki semerwet. Vatandaşlar. Bam pikiriňiz ho ya. Pikirsiz aýlanyşyp gördüňizmi dünýäde o hayvanlarym şonu ýaly pikir ýok hiçeli. Iýe, içe, sıçya, ýatya boldy. Şo iýäni, içäni, garny açyksa şo iýmän, içmäni bilýärdiňa. Bir hayvanlardan tapadymyz badyra, biraz ýomuz. Ya şo hayvan ýaly bolup görsmi? İş tapan okmy, iş özüň orada diýip bir hamana bar derdimiz birin iş ýaly. Bir işlemäne gaý gelemez o iş. Esasy bu derdimiz işlemek däl o vatandaşlar. Goýunyň derdi ol. Goýun ýa düşünjeli adamlar, goýun düşünjesindäki adamlar bar derdi işlemek, iş tapmak, eklenç etmek. Bolly goýun şo. Biz pula hyzmat etmeliler, pul bize hyzmat etmeli. Pul üçin ýaşaýanmy ýa ýaşamak üçin pul gazanýanmy? Ya pul üçin ýaşaýanmy? Şoňa karar bermeli. Ya ýaşamak üçin pul gerekmi sana? O 50 däli goçam bolsa, däli öküdem bolsa, öňüne otun tuğun berseň şolum sesini çykarmanjyk durýar. Däli, luboy haywan bolaýsynda, öňüne şoň otuny ýymyny tuğuny berseň sesini çykarmanjyk oturýar şo. Tapadymyz näme eger şonu ýaly boljak bolsak? Adam madyr hayvandan aşak düşüp gidýändir. Adam madyr periştelerden hem ýokaryk çykyp gidýändir. Adam madyr hayvandan aşak düşüp gidýändir. Meňe pikirimçe köpümiz biziň haywan derejesinden aşak düşdükmi kap diýen bar. Diňe iýmek, içmek, saçmak, ýatmak bilen başga pikir edýän adamymyz ýok. Onu ne için akıl veripdir o adama Allah Teala. Akıl ne için berilipdir bize vatandaşlar? Pikirlenmeyecek bolsak, beynimizi işletmeyecek bolsak. Ellenmedik beyin var diyara bağlardı. Türkmen'in kudaş o. El devrilmeyecek. Bugün haterlamaya vay gen göreyim. Haterlamamdım yara navalını diýsen görýän vatandaşlar. Haterlar bola ýa-da bunun öňe bolyn. Navalını diýsen şolaramdım ýa-ni ken görýän vatandaşlar. Bunun haterlanmady. Komentariyat koyun. Gidýän eken. Komentariyatam açyk dur. Nime täze döredilen Türkmenistanyň içindäki troll bandany bilýän vatandaşlar. Ýürüte troll banda döredildi. Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalaram şo nime başlanýar edýärler. Bargiden fake we hasaplary bilen algı operasyonu diýär türkler. Siziň kelläňizde ýalňyş zady ýylyny 3 adam bileşleýin estede 4-nji şo dogrumy kadro edýär bilýäňmi şol eksperimenti. 3 adamyny 5 adamyny ýylyny ýalňyş jogaplandyrýarlar ýürüte bileşleýin. 5 adam bir ýerde otur bir sonra berilýär. 4'üsi bileşleýin ýalňyş jogap berýär, 5-njim şolara goşulýar. Şolaň beren ýalňyş jogabyna goşulýar. Bilýäňizmi şol eksperimenti, ýani şonu edýärler dedi. Üstüňizde laboratoriýa ýaly üstüňizde işletdirip görsiňiz bara.
özüňiz oýnatdyryp. 100 sanak, 1000 sanak bolanda näme o ýalňyşdyr watandaşlar. 1000 adam diýende näme, milyon diýende näme. Ýalňyşdyr. O diýen adamlar şoň üçin eklenje diýä bolar. Ýalňyşdyr her wagt. Öz bilýän dogruny aýtmakdan gorkkan bolsaň, mertlik nirde, erkekligimiz nirde onda? Tanışlar. Yürütü, troll bandalar dörüttüler. Sizin bilýän zatlaryňyzdan ýalňyş zatlar aýdan bolup, ene misal üçin watan dönügi diýilýär. Watan dönügi, watan näme, hökümet näme tapawdyny bilýäňiz-de. Şonu da size şo watan dönügi sözüni kaçad edýärler beýniňizde, şo siz ertirkün şu dogry bilýän zadyňyzdan ýalňyş etmek üçin. O şeydi tank edesen watan bilen hökümetiň tapawdyny bilmeliňiz-de. O watan dönügi bolýan bolsa onu bularam dönüp, şu wagtky prawительствоda dönüp Türkmen waşyň politikasyna ters gidip oturýarlar, ruhnamany okudan oklar. Dönüp bularam. Bir wagtlar Türkmen waşa garşy gitseň hem watandy şolam dönüp, onu şolam dönüklük. Hani Türkmen waşyň nämesi galdy? Aýdyňan içiňizde erkeňiz bar. Hiç adam galanok. Türkmen waşyň bardadyna zyňda aýryp Gurwan goly bilen terdar. Bularam dönüp watan dönügi onu. Eger şo watan bolýan bolsa da prezident watan bolýan bolsa Türkmen waşa bularam garşy gitdiler. Ruhnamany aýlap zyňdylar. Hani ruhnamany okumaly etdi-de, politikasy bar. Açyk kapylar tiýatraty bar Türkmen waşyň. Ona maýlap zyňdylar. Bularam dönügi onu. Eger prezidente garşy giden dönüp bolýan bolsa. İçin karşıma çıkabileceğiniz yok, doğanın erkeğiniz yok, açınızda Türkmenistan'ın taşrakçılarından. Mertlerçe çıkıp, men plan vazifede işleyen, men şu hükümetin alıp barayan siyasetini gollayan, çıkıp diskus edebileceğiniz yok, açınızda o. Farşı vaatlar bilen geleyeniz o, yüzünüzde maçı bilmen, zadınızda medebilmen, o ikisi adam çatı bilen dok, watan bilen hökümetin tapawdyny bilen dok, gelýäňizde dok. Bir de watançylygy uğraşjak bolýaňyz bar. Ýalňyş ejeň 1000 adam diýene de ýalňyş şol. Milyon adam diýene de ýalňyş şol. Dogry ýekeje. Yok mağaranızda, o mertlerçe gelebileceğiniz. Ay gol ya. Korku dağları sağzıydı ya. Mertlik yok hiç kimde. Esselamu aleyküm. Yine de men. Käbir tanamayanlarınız vardır belki o. Näme yüzün gizlep efir atacak. Bulan özüňe maňa gorkýa zat diýip pikir edýänsiňiz. Kanalymyň içi videodan noli. Navalny. Ina mert adamlar. Mert adamlaryň oňundan niski paklon. Florial adamlar 100 ýyldan bir tapar gelýär watandaşlar. Öljeğini bilibem ölmeýi ören adamlar. Ne, fiyadar ölmesen tağım yine 10 yaşından 20 yıldan garra bölüp gittiğini tapavdu ne ama. O garra ölmesen bir kesellen ölüp gideceğim. Ölüp gideceğim adam ne ama bakı alacaksınız da yok içinizde. Yiyeceksin ben yine 100 yıl yaşayan yanınız var olsa çıkın orta gidem tanalıyım. Mazarın kapısı açık dur hem de. Arapçada aydıp bereyim mi suutnamasım Kur'an'la geçiyor. Küllü nefsin zaikatül mevt. Her nefs diye ölümü tadacaktır diye. Takısta korkup yaşamalılar 2 günlük dünyada. Hava geleceğiniz var mı o? Türkmenistan'ın hükümetinin valloğuçuları.
Arada efiritem dara. Barıňyz ger oýduňyzlaý o başagy bolup Amsterdamda efir açyp durkam. Gelin da o. Amsterdamda efir açamda. Şo wagtda köpdüňiz bilýäňiz diskussiýa şo wagt elimdegmejegin, ha? Assalamu alaikum. Nura näle? Aleykümselam. Gowmam, näli? Şükür şükür. Näle öwrenşäm? Ay, oňa da Ýagşlar bilen näle? Ay o. Ýa günçük ýa ediletken menem şo wagt. Ay, agar barýada gün görmän bar. Ay, diňe ýagşy ýawatyr bar. Ay, ýöne mene gowurýan ýagşly howany, dogry aýtsa. Menem başda gelen wagtym 3 ýyllap da şeýledim. Hadi görüp. Sen bilirsin bar. Nerwini düşýär bar. Ziyan yok. Ama mena yeni bir tapar daha gültüp idallım. Ediletken ay. Nemede bir tancak parkur taptım. Aşağı, yukarı. Bayırlı yerler var eken. O velosipedin olsa var köp yerler görýän hemme ýeri näme el ýeter. Velosipedine daroşka. Aytma 40 euro, 30 euro. O maşin alsaňa ma berde var 300 euro, 400 euro. İller o Türkmenler Opel aljak bolup 1 ýyllap, 2 ýyllap onu garaşyklalyp berde. O gün bir aýda bir ay işleýän ol maşin düşýär vatandaşlar. Bir ay. Yani sizin Türkmenistan'a ýaşap 1 ýyl aljak puluňyzy, 1 ýyl kazanjak puluňyzy men 3 aýda 15 günde ýetýän. Yani o maşin jaý diýäňiz da şoňa siz belki 20 ýylyňyzy gidirýäňiz. Nuraga reklamalaryny görýän urlan zat maşinlary görkezip neme şonu satmagy bejerip görler. Ben şoňa taşlandy maşinlar eger gerek desen maşinlaryň eltip zyňylýan ýeri var. Şo taýda käbirlerini biraz bejersen sürlük gidýän go urulmadyk özem. Maşinlar go baryp prямо şo ýerden satyn alyp gaýda bermeli bar. 300 200 euro. 200 euro 2010-njy ýylyň 15 maşinler var. O maşin berde nemede problemi der hiç. Velosipedler gymada elektriski velosipedler 1,5 müňden başlaýar. O täzeler 1,5 euro anam olur. Ay bir maňa nemet ýa-da videolarym görüp durma bilem. Ok men girsem, ey velosiped diýip gülýär da bilem. Yak velosiped sürüp ýöremek Türkmenistanyň düşünjesi boýunça velosiped sürmek nemede awraýda da. O ulawsyzyň nemesi da velosiped men ýa-da ulaw bolmaz. O berde habar ýok, premier minister zatlar velosipedde. Minister nemelerem velosipedde aýlanyp ýör. Ana o şu yerde ASML var, dünya belli chip, onlar yani elektronika neme kampanya, en güçlü kampanya. Şu yerin direkt satrudnikleri, ula inženerler, zatlara velikte gitti yani neme işe. Yo bizim tek Türkmenin aň düşünjesi yani çabar 20-30 ýyl gereklay bir zombi ýagdaýa sokuldy da biz Türkmen başyň döwründen baram şu wagtkiň döwründen oňa mundan çykarjak bolsaň wara istiçilne bir 2 ýyla gerek onu da polu güç bilen telewiziýa jurnalistikalar ýelinde bolan ýagdaýyna Türkmenistanyna 2 ýyla gerek şular şu düşünjelerinden atşançaň da olam elinde telewiziýa bolan ýagdaýyna atak o bloklanan internet bilen o blog düşünjesini aşak bolsaň wara. O postlak giden bolt gaýka bolýar, açar bilen açyp bilmän sarwaýt bolýar, bilen nemeler. Görýänmi bir efir açýan mysal üçin TikTok'tan zatdan näle gelmeli Ýewropa ele beli. Soň sorawlaryny okaýanmy? Soraw ýazýarlar da. Beýle Gruziýadan baryp bolýarmy? O ýerden baryp bu neme nirden vize sormalı eyle. Men aýdan o jan dolanlar bir Google diýilen bir zat var özüňem daşa ýurtda Türkiýede zatda köpiň Belarusiýadan girip otur interneti var internetten TikTok'a girip otur ýöne
şu berýän soraklarynyň hemmesine jogap tap bolýar-da girýän adres neme konsulstwa misal üçin Polşanyň konsulstwasy ýa posolstwasynyň adresi zady hemme zady çykyp dura. Şolar hem barýadan birinden sonra berýärler-de bilýän. Şoň üçin o danışmanlyklar zatlar gowy pul wadanýar da. Özler kellarda feranok, şo özleri öwrenýän diýenok, şo barýa danışmanlyga pul berýär. Sene diýär. Oňam içinde haýsy madalyan bolsa, şol has gowy diýilen düşünje de bar bularda ýene. Şoň üçin madalyalar bularda. Ardan etýän bolýar. Aýmyň diýär gaty neme ýok jannat diýär gaýtam. Ona metronoklar diýär. Yok ya şeyde valla bu ata maşenlikler daha yani uğrun yolunu taptılar abi Türkmen'in o maşenlikler. Şeyde valla bu ata ikin giren maşenlik bunları iyi diyenem yok. Bunları ne diyenem yok. Abi şu Türkmen'in özleri ol bul kanalda onu bununla çıkaracak oluyor şeyden oluyor onu alacak oluyor oğlum. Dinleyen kim onu? Neme oldu hocam? İngilizce efirlere girýän misal üçin gaharyn gelip bir zat söwüp ýazjak bolýan ýazyp bolanok bilýän. Orusça ýazjak bolýan ýazyp bolanok. Türkmençe näme diýip hapa ýazsaňam çykýar şu taýda aýryp zyňanok bilýän. Hezli oldu türkmenlere var ha. Neme komentar ýazyp zaýyr görensiň ha. Sırası ayır ya. İngilizce'de topluluk kuralı deyip bir zat ayır ya. Türkmençe'de yazmak diyorlar var ha. Arkayın. Ay şoda. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Geçerse. Yankı diyen dayan bir kurun belak geçtin olin. Ana şul Türkmenler özünün öz etmen başkasına ananya detay. Şoňa özümen dir şaýat oldum da biri TikTok'ta bir maşini çıkarıptır. Diye menden diye $2000 diye Türkmenistan'a gitmeden password'umu oňaryp berjek $2000 alawam telefonlaryma jogap beren okda diýip ýazyp şoňa aýda otyr jogran otyr aşakdan ýa-da biri inde adyna okap ýetişmedim bilen diýe hakykatdan $2000 barmasa oňaryp berýärmi diýär. Türkmen ne de ya? Yok, hayran kalmalı. O ten yok bradyk kellede skyrdy bolsa da Türkmenistandan gelmek problema ten passwordun özüň bolman passwordun näde gidip gelip bilýär men hayran. Passwordun çalışarlar maýdyň o gitmedi. Maşenikler var şo ina bir çıksa diýse de gitmesiz pasport çalışıp berilýär niýse berjekler bara onanyp şoňa. Käme men şonu diýän da şol jogran waýda oty menden $2000 aldy, passwordum alyp gitdi, passwordum beren ok, pulum beren ok, ödem ýok diýäbilin. Aşakdan ede hakykatdan oňaryp beren ata Türkmenistan'a gitmek gerek geldi ýa. Ýetaýda ýere ýanynym diýip gyýgyr, otyr bolýan ýa, maşakdan bir ýene şu tarapa. Benim öňümden çıkan adam bir teňdoşuma, dostlaryma, tanadyk bildim aýtdan o adadyk kelleňe işsediň bir özüňizi açyň, hakykyňy soraň, şolar mysal üçin agentstwa ýa-da bir şirket şolaryň eden zadyny size etdiňiz, eliňizde gülýän telefon bar, giňirin Google'a niýde näme dokument toplamaly ýazyp toşataýda okamaňyz başarsaňyz boldy diýen ölin. Ediyorsun o vaktimiz yok diye danim. Kimlere pul verip, kimlere pul yediriyor da. Şoňa bira online ol internetten başvurulýar. Baram sağlık sigortası gerek şeylermi sigorta nemeti. Sigortasynam öňe edip berenler o zatlar bagata şol boy sigorta nemesine barsan şolar edip berýär. 150 lira diýňa men de urma bilem onni. 500 600 bolsa da.
Ädir Çok 6 televizyonlarını geçiştirýän bolun geçip durun özi. ya gen valla. Ondan sonra ağlaşıp diyorlar ne bul men maşinist ve etti da men pulum allı. Ne bul beytti da meni beytti. Adres kaydın gerek, neme kontraktın gerek. Güç sanlar gerek la hoşuma kenarlardan gerek geldi. Ay. Beytmen diyor. Olmalı seyret Türkmenistan'da da şeyler yönü. Türkmenistan'da da şeyler. O tayda da şol O tayda yürütü. Nora indi şunyan deyin de sözün böyle anulen menen bir ne dağına gidip geldim şu Türkmenistan'da bir yıl ol qaytdım belin. Misal için bir edaran iş kapsını näleyin. O edaradaki oturan adamlar alan oktanın pulu şu tayda yürütü adamlar var. 4-5 tane. 10 tane var. Ondan sonra ağam diye geldi oturduğun adam bir problem olan da doğun ağam diye ne problem olan geldin aydı. Plan problem olan geldim olin. Sonra orta polar mı karay şunu oturmaya yeter mi kad? Plan seversen ben alıp çıkan ne goni. Daşlı ya o zaman. Şu tayda var avır libo edarasında Musralya, Norsangambolya, ne yapmasın? Şolara mı iş yapıyorlar o? Hayran alım ben aytdım vap şu tarana o diye kayttım bana. Sen o ne men eşittiğin için mi bilemok? Ben şu Türkiye'de kam eşittim olin o Türkiye'den. Türkiye çıkmak kıyınrak doğurlar valla bir aradan. Sonra o ayda bir tapar reysa gidecek bol kadet bol. Aeroporda varttır olin niye? Gelmen uçup bereyinip diye 20 neçe milyon puluna malıp diye mara uçup bereyinip diye ara 20. Hiç kimden burlo şayma, hiç kimden daha sonra aymanın minip oturgun da diyem diye belli. O doğru. Men ne çavun marda tür diye. Şutaya kayıtmalı oldum da böyle sordum. De kasadan sonra sana pali bombam yok diye bilirdi. Sonra şu tayda olanlar, rahatlar, aylanışıyorlar. Sonra şuradan sonrasın. Birisi 100 milyon ni da o bilediler. 100 milyon. Bir biledi ha? Ben aytdım o benim dedim şu Türkmenistan'ın rayatı. Bilyan dedim bakasını. Böyle 30 olsa adam razı. Şu 30 yaş adam razı dedim. Ama sen 100 fikre da sen dedim da. Diye gerek olsa ne beryan diye yok olsa da olmasa da diye gidip bilyan diye. Ayonu bir ne medyanlar? Baki o şu bakar. Bolmasa almasalar bakarını götürme da. Soda bir baycanlar badır o. Yani 100 milyon verememe Türk'tü de mä bir ütköşük neme deme yo emine hayran eş bizim Türkmenlere var. Ondan sonra bir taneden soruşturdum dedim indi Premo'ya gidip bolana soruşturdum da ettim. Türk Hava Yolları'nda kan yok Türkmen Hava Yolları'nda da pesle baka diyorlar. Ondan sonra dedim çerez Dubai gidip bolaya dediler de. Son soruşturdum. Dedi gün kasasına vardım şu Aşkavat'taki Atamurat Aliye'nin manlayına $270. Gün kasa vardım şu taydan aldım. Şu günümü çıkarttım oradan. Baran günüm. $270 hükümlü töledim ama hiç kimeden aytmayan şu taydan geldi yaman problemi. Problemi ne mi problemi? Mesela için 4 saat 20'da Dubai'ye uçtuk mu? 5 saat Dubai'nin aeroportunda oturduk mu? Ayol her vakit bolyanlar oynayalım. Men de şonyan akolda Dubai diyer yani ta Müslüman yurtta yamanam happy fekeno balen aeroportla izinden yani oturup bolana uçardılar. Birinci yedek vardın ha? Birinci yedek vardım ben Dubai'ye.
Şu çerez Dubai uçorlayıp şu tayda Dubai diýerler. ey. Benim var. Yaman erwedeken 5 saat oturdum. Gusasım elip gitdi. Ondan soň bäri alışdyk da Türkiýe uçtuk. Geldim Türkiýe aýtdym, "Tagaman geldim o." Kıyın. Ay opşy. Ama çerez Dubai şuratları- hiç kimeden diýip biljekler ýapyň ýskasa. Şuratlar var ha, Ferhat, ina şunur ýalak temalary, şuňa meňdeş temalary telewiziýada datdy, bir halk köpçülüğünü, bizimkiler onu Başa etmeýär ha. makyaj goýar bizimkiler, makyaj. Diňe makyaj. Bizde ine men ödüm, men şu taýda 1 ýyl boldum da. Taksavat, ene krem etdim şu taýda. Kaçan näçinçi soňky ýyl, soňky tapar Ben näçinçi ýyl? 2022'de bardım noýabrynda. Aha. 2023'ün awgustynda da geldim da. Doğru. Ýa-ýakyna emme zat. Bardım, mysal üçin Köno aeroport sökülüpdir. Sökülen eken başga ýere göçürilipdir bolýar. Oňa neme oň ýerine avtomendil açylypdyr. Oňa da ay bolýar neme. Taň şo Köno aeroportyň pisti var, pistiniň gapdalynda plaşatka var. Şo taýa eýür insana ama ýok eken 2000-3000 diýip nahal ekdiler da. Tosna diýdiýene barda. Ne etme tööleme dedim, Türkmenistanda özgörüşlik bar ay. Malades diýip o ýerde bilen yüzlerce, müňlerce adam şo wagtlar soğukda, ýaşyň aşagynda işlediler, ekdiler. Men etme tööleme dedim, Türkmenistanyň ösüşi bar o da diýip. Şona ekip ýörtürler uly. Urapdyr diýäň. Ho, ne tüdüm ağzımdan alın da bir hepde geçip geçmenem şu taýa ýolum düşdüğüm barsam hiç sadam ýok ho. Şowalya da. Siyom kedipdirler karoçy. Siyomkadan soňam ýok. Yok, halal pişigi diýer şoň ýaly ýok. Ýana ya bizde şu kamera gelip syomka edip telewizora çykarýança o hemme zat. Bizde hemme zat şoňa çenli. Prezident gelýänçe arastaçylygam şoňa çenli. O ekilýän görkezilýän zatlarym şoňa çenli. Ösüşlerim şoňa çenli. Prezidente barýança. Ondan soň paxta ýygymtymy, bu paxta ekiş. Karoçy bir arendaň gyrasynda 4 sanak gary, düýe, bilmem maýda mal. Yine orada metim oho dedim, bular güçük gelipdirme zat diýip. Bir ne Türkmeniň asyly ýadyňa düşüpdi da, bu nemeler bar soň aňarrasyna geçdim bilen eýem kejebeler, zatlar, şalandalar, ondan sonra haylandırlar zatlar bar metim, ha barda syomka ediljek diýip geçip. Sen kimi ne edip aldaýan ho? Arendaň grandasynda ýaşamajaň belli garoýyň içinde o. O düýeden getiripdirler o ýere, maýda malam bar, öýlerçe agar odam agarotlarda ojuk zatlarym bar, ösüşip duranna. Men aýtdym, Şowur gruppan aýlap berler bilýärmi? Şowur gruppa Balkana bar ýa, şowur gruppa Lewawa bar ýa, şowur gruppa Mara bar ýa, aýlanyp ber o, şowur gruppa da. Şowur Pans gruppasy bar. Adi admy şu Cemal Saparwan ýene pans gruppalar bar. Hemmesi aýlanyp ber. Yegenleriniň Aşgabatda ýürüýte şu wagtlar prakat alyp berýän ýeri bar. Ýürüýte bir gruppa bar. Bir gününden barıp şonu düzýär, gurnaýar, şu wagtlar şol işler edýär. Şomkadan bir gününden başlaýar. Soňam geçenden soňam sökgälerde ýene eskalatda goýýarlar. Soň nire haýsy welaýatda gitmeli bolsa şoňa ýeberýärler. Şeýdip berler. Şowur sahnany ýer ütköşüp, ýöne şowur sahnany görkezip berler. Bir gün Marda görkezýärler, bir gün Lewapda, bir gün Balkanda. Olaram aýlanyp tans gruppalar bar. Onuň şu tans krujoga gatnaşýan gyzlar barny.
Haskılıklarına aydan şu bir gün öňünden bar ya olaram şu garaýlardy ýatýarlar, zat etýärler bolun şu taýda da köplünç haramçylyk edilýär watandaşlar. Şo gyzlam köpsüni şu taýyk barýan kuratorlar, mehemen, ýeneň şolaň nemeleri şu taýlarda köpsü gyzlygyny aldylar ýa şu taýda watandaşlar men taýdy. Şu gruppa şol Tanskurujowa saza berýän ýenatada kelle ýok. Hakykatdan hem kelle ýok. Şolary kim çağalaryny berýän bolsa şolarda kelle ýok. Nuri endi Siyasata goşulman bilersiňiz ýöne şolar ýaly problemalaryňyzam kem bolmaz. Onu wara men ata öz hoşanlygyny beren okda men özümne diýana şu kreatim bilen şu okuçylardan üniversitede okuyan mysal üçin Dilatda okuyan okuçylardan soradym da her gün çare minnäde bizem maşinalay. Men aýtdym, siz dedim, haçan görseň çareden çara ulaşyp bilen dedim. Siz okuýanňyzmy dedim ha. O dedi okuýar, sen dedi çareden soň mysal üçin saat 10 saat 9 bilmem bazar günleri 6-njy güni ýok olaryň. Men etdim bir zatlar öwrenýäňizmi dedim, şol mysal üçin dedim projekt dedim neme mühendis dedim bir zat öwrenýär ýa molim ýa taryh. Tamam taryh anda Kimik bolsaň kimya barada bir zat öwrenýäňizmi? Kimik bolsaň kimya ýa-da fizikadan ýa ýene başgadan bir zatlar öwrenişdirýäňizmi ýa bir zat oýlap tapyjylygyňyz barmy diýip. Nirde diýe. Bir çaran bir hepdelap diýe, bir ulak prezident gelse 3 aýlap diýe, şoňa gatnap diýe da etdiňlinde. Ondan soň geçip gitdi diýe şoýdum diýe. Yo, näçe ýa-da berjek geldi ýüler, o çara men okuryp jaýdy çara. Yok, ondan da ýok. Abiazdy ýok. Gidamal sen gitmänem bir gün. Men ödüm diýir çaýa da şoda da borpa. Onu bir gaty diplom diýip aljaňa min soňuny garnyň doýurmaýan aýlykla ýo. Ýene paraxorlyk, korrupsiýa etmeli olam. Şoňa wagtdan rady bolýan bolsalar bara. Biziň şäherde molimçilik bar da şolary diýantlaryny 4 ýyl okap diplomyny aldyňyz. Maýlaryny aldyňyz. Endi belki bilimiňizden bardyr, belki ýokdur, oňa dedim hiç gelek. Yani gon yetmesini edip bilen bok. Ýöne mysal üçin molim bolup alýan aýlyňa Türkiýedäkileň işçän $100 ýetanaga dedim. Ýa-da Russiýada, bilmem Amerikada, bilmem Polşada, bilmem Germaniýada işçänleriň dedim $100 ýetanak çünki 9-10 sapa köp bolsa 10-12 milyon aýlyk alýarlar da men görüp gaýtdym da. Onuň Yetenek o aylık getirme. Onun karoçı näleyin? Aylığa yaşayanam yok Türkmenistanlara. Yekece adama aylığa yaşayanam. Yaşap bilmeye yaşap. Yaşapmayaram. İşe girende kaktalına ki mınsı näçe deyip soruyorlar ha. Mınsı düşýän näçe. Gün soruyorlar ödüm. Zaten plan iş var. Aylığa düştüklü. Onun naşar näme düşýär. Şu korrupsiýadan gazanylýany bile hasaplanýar ha onu. O aylık değil yanda. Ben şu ödüm maşinim baradırak Mehmet başladım ettim. Bunun adetinin olma dedim maşinam ip var ya dedim. Ondan sonra bir tanışlardan da ettim. Ben sonra Aşgabat'tan galında taktılar şehre geldi bizim velayete. 84 tane karolalar. Sonra ettiler ay şundan dedi iş salyamış dediler. Maparlikler. Galınadın yalar gerek. Şolama bildiğin. Avtobudun galınası, taktılan galınası velayetler. Adın ya goğusu Aşgabat'a verilir. Şeydi ondan sonra ay bol ya dedik. Ay dedim benim bir park koralı avtoparka bardık. Biri önüme de düştü. Şöyle aydıp tutayım. Şu yerde iş vardı. Ay bol ya bardık. Maşini gördük normal. İzmen urlon yöne normal yoraptı urlon. Bizim maşinler hükümetin maşina urulsun bizi gıdıklandıran o göre sağollu. Yani tak bu maşini gördük, oturduk, kuruluştuk, çay içtik. Neyce diyerlere gününü tölemeliyin sonra takıda? Täze gelen şu karollular
150 manat, yani önkü puldan 750 ming. 750 min karaçı 150 manat sen günlü töläýmeli. 12 saatin içinde tölemeli. 12 saatdan. Mar yerde 2 manatlık yerde çıkarıp bolýam karayony. Ondan sonra dädir oňadam geljek. Aha. Ondan sonra sarıları var. Olar 100 manat, yani 500 ming manat. Sarı önkü Hyundai'lar. Olaryň aýanyň olayna barar ýanakdal o katalog. Ondan sonra men etdim, bärdeden men taksawat etdim de Türkiýede. Etdim dapçat ýagdaý näli. Dokumentler berýär dedi, hadawy. Az çol berýär dedi, 4 tügür berýär, digital ýene başga oňa dedi, biz goşulamyzok dedi. Bodurlsa özüň oňaryan öz kisäňden. Hadawy urna dedi, kömek edýärler. Akılmetr berýärmişin. Ondan soň yani antifriz berýär. Hadawy urnan berýär, hem 4 tügür, 6 aýdan hem 4 tügür berýär. Bindin näli talon beren oklarmy? 20 manatlyk berýär talon. Günlük 20 manat. Günlük şu 12 saatin içinde 20 manat berýär. Talony. Soň gepin gysgasy bolýa, dar etdik indi dedim, munyň gelelim şlyapasına. Dedim ben böyle gülüm ýalym edip dedim, oňa getirmedin sen dedim. Öňüme düşüp dedim. Indi hyzmat hakkyn aýt. Dedi, indi hyzmat hakkym dedi, men aý dedi, hiç adam alamok dedi, başlyk alla dedi. Adam başyna 35 milyon dedi. Men hiç sadalamok, ýene gaty görme dedi, men dedi, alyandyr dip pikir etme, men hiç sadalamok, Hudaý ursun men hiç sadalamok dedi. Bir maşyny deme zat etýände. Naşnoy var, gündüzlü var, den var. Bir gün naşnoy, bir gün den. Naparnik gerek. Naparnik saat. Naparniň bilen bile yani 70 milyon olýar da. Ey be. Evet, onu mende barty. Hakykatdan hem barty mende. Meniň elimde taýyn durdy. Sonra Naparniňe aýtdym. Olam daýdam oğul da. Maşina men öz üstüme alotyn, çünkü öz üstüňde maşin bolmasa, maşiny berme ýa. Üstüňde maşin bolmaly. Çünkü o maşina bir zat bolan ýagdaýynda, eger şu maşiny oňaryp bilmeseň, özü açyk-maçyk diýdi da, eger sen şu maşiny mysal üçin awara sen katalog eden ýagdaýynda o maşiny özüň alýan, özüňdäki maşinam hökümete geçiren. Ba. Yok şunu şunyanak da ettim daydam, oğluna ettim brat dedim şunyanak ýagdaý, ýok dedim men dedi, 37 milyonum 35 milyonum bolsa dedi, men dedi maýda malalaryny dedi, ulu malalaryny mal sataryn dedi, men onça pulum bolsa men näme diýen o ýere işe girip dedi. Mena girdi. Üstesine de belli değil lan, tak o pulun kazanacak mı sen, näçe wagtda kazanacak sen? Şatayım, indi kazanýan o bendine kazanıp bolanokda. Iň dat şok 20 manatlyk bendine kazanıp bolanokda pulu. Berä 20 manatlyk talon oňa ýetenokda. Yo, misal üçin nähili klientler alýaňyz şonu. Aýdaly şu taksi, misal üçin allyň Toyota Corolla'ny mar ýaly bar ýagdaýam oňat bolsunlar, bar gowy ýagdaýda diýerler, hada goýum ýa motorum seni kösen ok diýerler. Bir 6 ay gitjek maşyna allyň misal üçin, feredi allyň. Indi sen 20 manat bindin berýär. 20 manat. Ondan sen 12 saatlar 20 manatyň minimum 40-50 manat bindin yaparsın sen. 45-50 manada yetdi. Durmasan da hiç ýerde durma. Goja klient bolsa. Ondan oň bilen Maraşka wada da gitsen bolýar ýa Demarin territoriýasymy? Şäherden çykmak gadagan, şäherin içinde. O ýol ötüne da gitmek bolanokmy bayramala? Yok. Diňe şäherin içinde başga hiç ýere gitmek bolanok. Ýa-ni gitjekden.
Bilemok. Diýär şu şäherin içinden çykmak bolanok. Şäherin mysal üçin ýakyn owalar bolsa çyksaň bolýar. Ama O şäherin içinden onça kilen tapdyr ama ýurtda adamlar galdy. O kile taksam nerýär? indi men şeýle diýen de men Kireýeden wagtym öz maşynymda eden wagtym. Öküz kelem bardy. Öz maşynymda eden wagtym 1000 manat, 1000 ýarym manat tapýatym. Ama men arasynda şäherin daşyndan çykkanda. Ama ol tökmediň taksynda da şäherin daşyna çykyp bilenok. Men özüm kide çykkan. Bilemok ne? GPS taklyk däldir aha. GPS taklandan bir de internet istemese GPS'em internete bağla. Doğru. Näçe şonu 12 saat işlendi. Näçe gadan ýan, näçe de çykdyjyň bolýardy. Men özüm mana şu diýene 1,5 milyon gadansam bendinden daşary 1,5 milyon gadanyp bilýatym. Ýene şäherden daşyna çykmaly, çykmadan şäherin içinde 1 milyon ýa gadandyň ýa gadanmadyň ondan durman abeden biýa iş ýol gitmenle abedinle. Oho, sen 750'ne mi izine berýän sen o 12 sagatyňa. Onu näme 250 mat üçin 12 sagat işleýän bolu. Biram aýlygyn tora näçe mada aýlyg bar diýip. Aýlygyn berýärmi? O aýlyk berýär, aýlyk bar. Aýlyk näçe? 7,5 milyon. 7,5 milyon aýlyk bar. 35 milyon diýem seni. Pulun alsa 5 aýyňa aýlygyny öňünden alýar. Ay karoçam gulçuluklaydy o. O hasapla gördüm. Metme beýle bolsa 12 sagat durmany işsetsem o hökümetiň işi. Çara bolsa pul soranok, çara gitýän. Mysal üçin welaýat çaralary bar. Oňa düşündirdi. Çara gitýän. Oğun pulu ýok. Şo taýda oturýan. Kim alkydan olsaň şolara mabratny getirýän boldy. O näil pul ýok. Pul nämeni planyň talap etmeýär. Mysal üçin günlük planyň bar-a. Bolýa-da seniň öz planyňa bolmalydyr, seniň öz garnyňy doýurmalysyň, seniň özüň gazanmalysyň. Mudi şer bolmalydyr. Indi şu olam aýlyga bagly da bilýärmi? 7,5 milyon aýlygy bar diýär, düşündiňmi? Tende hökümetiň işgäri diýär. Gepin gysgasy, çekdik, ölçedik, hasapladyk, etdim, şu maşynym dedim eder. Katalog bolýança sürýän dedim. Öz maşynyny öz elim öz ýakam. Daha öýren dedim. Yo, bu Türkmenistan'da indi şu datlary özleri oturup hasaplanyp mukara 750 mada men alýan. Bu orgulýyny 12 saat işledýän. O borjuna da 50 manada motaýyp bindin guýan ekeniň. O 20 bar teret 750 manat ol. Dogrumy? 100 manadan bindin berýär 650 manat. Bak 650 manat indi sen aýyrdyň ony. Çykdaýyňy. 650. Sen ýene bir 50 manadan özüňden guýýan opşy. O 250 manat. Etdi sana 900 manat. 12 sagada 100 manat erwede işdäl eken o Türkmenistan hökümet. Sagada 10 manatdan 10 manat sagada 8 manatdan işleýän bolsaňyz. O şeýde barnasan goýdyk soň bir hökümet taksalaryny duş gelýär da gürleşýär. Skawatlar şäherin içinde gaýlarym daýbasetde sizleň derdiňizden hökümetiň taksylary plan doldurup bilen okdyp kawatlar durdurup iştirafam ýadan bolýar nalog zat. Belik çasnik edýänlere. Onlara da patent berilen ok gerek. Henidem. Indi şoňa geleli bir saklady meni. Dur diýip ýanadam o kolewede ağacın düğünde elip apkalı neme nalog otur. Ay sakladı nalog geldi. Nin taksımı dedi. Ay menim Türk'ten tada varantan ayında davul olup hova dedim da. Anne de nalog görül ama nalog yokluğunu bilýän. Ben dedim
nalog nerede berilýän bolsa maňa adresini bersene dedim men häziriň özünde dedim gidip almasam dedim menem dedim adım ütketden dedim. Ödem dedim gelin şol kıylaryň giýen köýnüni giýjek eger almasam dedim. Berýärler ha dedi. Nerede berýär dedim. Ayt dedim gidip almasam dedim menem dedim adam bolmaýyn dedim. Ayt dedim adres plan etrap ýa-da plan kolhozda ya nemede şo binasy var. Şonu bar al diýsen dedim. Gidip aljak dedim. Menem dedim ödüm gorajak dedim. Berilýän bolsa näme almasyn? Onu diýe etme diýe bana. Takçylyk etme onu diýe. Men etdim bir ýerden çörek ýemeliydim. Bir maskalany aýlanmaly bir zatlar edip dedim. Menem dedim takçylyk ýatyp edem ok dedim. Bir işden boş wagtlarym dedim. Bir 5 manat pul bolsun, çörek pulym bolsun diýip etdim dedim. Hiç kimem dedim maşyna da aýlap gelen ok dedim. Iş görýän ödüňem dedim. Maşyna aýlak da aýlanýar. Ta asfalt çekin asfalt olsa dedim ya adam bir neme olsa dedim bir ýaňyk gidip gelip dursaň dedim o maşyn dedim giýjegin dedim durulmany işletdiň näçe $1000 dolarlyk maşyn pizes bolýar dedim. Solonda saklady şeýlerämi? Aýdan öýle boldy beýle. Ey sen şerraýa keniňe bar git gözüme görünme dedi bana. Men etdim şerraýa dalma dedim. Sen dedim talap etýän adam dedim. Talap edip otyňa menden dedim. Häzir mysal üçin dedim tek pasportdy talap etdim berdim dedim. Çünkü bar aslında dedim. Senin talap etdiň senin talap etdiň adam asly ýok dedim. Onu talap etme hakyň ýok dedim. Gurotluk soradym, gurotluk görkezip bolýan hazır. Olar bar asly bar çünkü. Bular patent beren ok. Çünkü wara seret bu taksylaň düýbi o Gülnowat ýegen wara Gülnowatyň nemesi şolary dahilli ýerde dur. Tutoş taksylaň girdijdi. Gülnowatyň kisesine gidýär da şondan. Şoň üçin beýleki taksylaryň patentini ýatyrdylar. Beýleki adamlar gazanma diýip etdiler. Sennenem ýanky günlük 750 manat, ummasyz pul 150 manat bir adamdan. Bir taksydan 10 taksydan ýa-näçe 1500 manat. 10 taksydan 100 taksydan 10 manat. Günlük gelişi. Bir günem däl o bagyşlan 12 sagatda watandaşlar. Dünýäniň puluny gazanyp otyrlar o. Hane bir Türkmenistan hökümeti bu pullar näme oýanysiz? Aýdyňa bol görkezin. Olar bolsa o istatistikalar görkezip bermäňdi. O bir watan habarlaryny gördüm. Bolun 2023'te näme o raýatlar sanapmışynlar Türkmenistanyna bolun 2023'te biz 7 milyon bolup durmuş. Hey Allah yalan görüňler. 7 milyona bardy. Vay ha gurban bolun gön telewizde aýtjanlar. 7 milyon otursuz. Indi şunu bir öze bir tamsyk bolmasa da. Mesela için şunu ýanak bir düşün bir pikir etse adam Türkmenistanyň ýarda ýurtdaşyna ha heleyi ha äri. Bular da howadan jüptleşjeklermişmi? Ya. Näde köpelýärmişin diýär. Ya, o näde köpelýär? Ya goňşularyndan köpelişik derýärler muka. Köpsemäň o başga milletlere äre çykyp ýa-da öýlenip gelmeýän apýana. Olaram sanak gidip oturdyň. O sana ber. Öňe peýdasy ýok o gelen o. O ýurduň içinde saminen o. Türkmenistanyň restoranlaryna gidip nahar ýen o. Türkmenistanyň ekonomikasyna dahili o. Hiç ile. İçerki önüme hiç ile peýdasy ýok. Hiç ile. Men mesela için şu taýben şu Türkden giden atyp mara. Indi arzuwum bardy, jaý edintim, maşyn edintim, galanda adam bir zatlar ederine şaýardy diýip gidipdim. Hudaýa şükür Allah jana döneýin. Jaýma edindim, maşynam edindim da gittim. Eji. Men şunu diýin da 9 ay galdym şu taýda. 9 ay 9 ýerimden çykdy da. Her gün pişman etden en sonunda kimnime seretdim de wagty var ýene-de bir aýjyk wagt. Men gitdim bu boluş bolan ok dedim o. Maşynam dursun, öýäm kwartiran sokdum. Maşynam jyma berdim, gaýdyp gördüm. Öýräň.
Ene şu bolýa-da soňunda. Şu wagt gelip meniň efirime gelip "Gilýäli ýurdumyza" diýip hamana biz bilmeýän ýalak ýa-da biz şunu ýalak aýjanyň agzyndan öwrenmeli ýaly şu zatlary. Biz hakykatlar menen bolum soň bilýänler. Patent berilmeýän dur 2020-nji ýyl men şu taýdadym. Patent berenok ýangy başlapdy şu wagt. 2019-da 2020-de patent berenok özüm patent soraýar. Adamlara da işleň diýe. Soň beýleklere de diýär ki işlemäň diýe. Oho. Oğurluk etsen bolar. İş ýok. Üstesine 35 milyon para ýa-da bu wagt 35 milyona bardyr. O wagda para da soran oklar. Mut berende diýen çykmalan oklar şu wagt. Diýmek häzir adamlar şo pul berip girmäne razy bolýan bolsa ýagdaý gatar. Onda nöre berip mysal üçin şu taýda birazjyk podдержкаты mysal üçin Orusda, yani Russiýada, bilmem Türkiýede, bilmem Polşada, Germaniýada bir garyndaş ýa dogany ýa ejeti ýa kakasy bolan soň şular bir hökümetde işletin diýip podдержка etmezden 30 milyon euro. Ço nerden toplap nerden ten berjek? Nerden berjek diýen. Onan beri avlinne men özüm diýip şaýat wagdala bardyk kylyn taksi soğlanlar aýtdy. Ejendi şurul diýip beren pulumy diýip çykaryp bilsem boldy diýip. Zahmetim bilen diýip. Çykaryp bilsem boldy, şonu alyp bilsem boldy diýip. Maşina Amerika, tigre Amerika diýär. Ay şu gatyr gözden çykkan binamyz bollaý biziňkiler bar. Hakykatdan ham biziňkiler diýenim hökümet baştonlamyz. Şular ýa bedine sollo özleriniň etmejek işini halka hödürleýärler. Özleriniň etmejek işi ol. Özleriniň bar doğru garnaşlaryna da etdirmejek iş ol. Saňa maňa goýan işi. Nuri indi şu taýda belki adyna gelenlerini söwgen bilerler, belki ýazyban bilerler, onu bilmeýän ýöne näme diýär? İlk başta halktan gerek. Halk ayağa gallymy, ne hökümet, ne prezident, ne başga hiç adam durup bilmeýär. Häzir öýdiýsen hem sen aktivist, ýok sen halky kışkyrtýan, ýene orada diýerler. Men etden akyn, maňa aýdyp bilýän Nuret ýaşon men etden. Men arzum şol gaýdy. Ama şonu etmeýärler. Men şonu nädip aýyrmalam bolsa aýyrmaň derdine düşýärmen. Maňa ol näme ekstremist diýsin, terrorist tagam sen näme etmediklerden etdiň diýip oturan hökümet bar. Onuň men näme üçin ondan çekinýän, näme üçin gorkoýyn. Diýip geçsin o ekstremist. Ekstremist özü 2 ýyllap ýol ýapdy. Ondan meter ekstremist gerekmi o saňa? Şo 2 ýol ýap watandaşdan almady. Näme gerek o saňa? Yol ýapdy diýende şo ýol açylan wagty gitdim-de men. Açyly bir 4-5 reti gidenden soň men gitdim. Soň Karotipede Balkana barıp düşdük Krasnovoda. Barıp düşdük. Ondan soň biz bir ulokon maslahatda alýany bir ýere sokdy, bütün samalýat doýurda aýrymçylyk ýok. Hemmesinen şu taýa dykdy. Ondan soň o tür 1 saat doldan bizi goýuranok, 2 saat doldan bizi goýuranok, 5 saat doldan goýuranok, 9 saat adyr. Men ine şu taýda belki dinläp oturanlar bardyr. Noýabryň 21 güni uçan, ýok, noýabryň 11 güni uçan. Verme ha, boş ver, dogry verme. Noýabryň 11 güni uçan adam bar, o da şu taýda aýda aýsyn. Ondan soň şu tyrda 5-10 her ýerde iskamekalarda otyr şol näme üçin? Hiç kim sesini çıkaran o ha. Hiç kim sesini çıkaran onda öz aramdan teňlen gurlaşyp otyrsa, şoňkana gurlaşdyk dedik, näme üçin taklarka gidip sorallar şundan da diýip. Bolýa gidip soraly, beýdi oturmalyň, hakymy soralyň zat diýip 10-15-20 tane adam bolup şo daldan çykdyk ha. Çykdyk. Soralyň diýip. Indi şol
komandir var da bir gidetir iki kavnetten ara geçten adam şo dağılın uğrunda durlay gelin samolyot konta şol adamlar kabul etti. Endi gidi otur emin önünde bir tane kerneci var yanımda bir tane 40-45 yaşlarında adam var. Şeydip gidi otursun. Birden izime seyrettim bilin. 4 sancı adam kalıp dursa ha. Ey Hudaylar kızım. Çıkan mı da 25 15 tane kul çıktık kulin 4 sancı kalıp dursa bir tane kerneci 3 tane erkek bardık. Gennece men şol yaşlılar soradık. Dedim komandir şunu ne için biz verdi taklayağınız ne için tutacağınız deyip sorasak. İnin dedi şo gennece adam yüzlendi bir adam yüzlendi. Dedi gelen vaktına dedi sizden dedi şu pref kaldı mı dedi. Oo aldı dedik. Şonun dedi atvetti gelince karışacağına da atvetti gelenden son kim neme olsa olur ayratin alya kalanam buyur ya dedi. Atmeti nereden gelmeli? Türkiye'den gelmeli. Ey bilmem o 9 saatin içinde nereden gelen olsa bilmem nereli Aşkabad'ın önünden geliyor mu bilmem o bir de Balkan'da Aşkabad'a görüyorlar mı bilemedik. Şeydip gidetti yarım saattan sonra bizi görüyordular. O sizden barmaktan kan aldılar mı? Yok barmaktan kan alan yoklar. Bokurduk bağırladı, biram burnumuza bir uduyunla sokup çıkarttı. Bolmasa bizim elimiz... Ama şoň neticesi gelmeli onu. Doğru. Bizim elimizde 48 saatlik taşar yurdun tağam nemesi bar elimizde kağıydı. Onu olar barlamandı taşar yurt bizi görmeyar o olmasalay. Elimizde şu Türkiye'de şu atlar neçe şol 200 neçe manattı. Şoň testini alıp elimde şu kağıt bolmasa samolyota mindiren okdy. Şoňdan barıp ýene de bir tapar barlyk etdiler. $10 verdik. Şo barlyk üçin $10. Walla pandemiýe diýip saldylar orta ýolda Türkiýe bir saldy, Aňaryk baranda bir saldylar. Olamyndy gepin gelişik geren şul. Aeroport. Mysal üçin aeroport tamam, aeroport düşünükli. Ne daşar yurttan gelen adamların elinde manat olmajagyny kort gasyny bilýärler. Aha, Taydan bir geljek edip owurluk kas adam diýe maňa manat bermen dollaryň gerek galmaňa diýe. Ondan soň kasan daşynadan 5-6 tane adam dur garajdan eşikde. Inim de dollar gerekmen diýe. O diýen ulen ton. Ýanky diýe da 180 diýe, 185 diýe, 179 diýe. Ýene birse, ýani 80'den ýokary çykan okda ýaýsan. Daşa çyksaň 90, 92, 93 oýnap dur. Tayda 70, 75. 80'e çykan ok. Menem $50 soň näme mecbur çünkü ol manat isleýän dollar alan ok. Ýene de ýagşy ymsakly 50 diýse näme etjek ay? Olam şo ýöne. Ýani hökümet bahasyndan alsa näme etjek diýip olam da. 3 manat 50 diýse näme etjek? Ýüdüberde diýär Nurişka çüm diýse näme etjek diýär. Yani interes. Şu taya bardın meýem sustum basırlar şo ýerde ýem. Bar etsem goýsam ağzymdan çykar gepir. Alyp çykaýsaň emmemiz bar eliňiz. Bir ýyl bar eken. Taýajyklaňy alsak agyr ýarak taýak çykýan ejeň oňuny men tof bolana taýam eline ýarag ýok. Çykýan eje ýubansyn ýar. Çekizak keçikýän maşyny taşyny bilen. Köşkü varyan, ayıryan, yoğun yayan bolur. Şolar ýalak bir diňe san gerekli, bize bir san gerek, bir ağız birli bolup, bir san bolup çük. Ýöreýär, tutmalla 200 adam ýygyp derrow bir saatda müňleýär adamlar bolup şu 200 adam ýoklay. 300 Spartan skino var şonu ýaly. Çykaýdan doň. Ondan soň kanun, adalet, kakpalar goýuşdurup hemme zady. Kaylowlar geçirip täzeden
İnne aýdyp şu hökümetin özünden bilýär o meselede. Şu ministerler, meclisdekiler bar, özleriň bilýär. Ýalňyşlygy hol Türkmenbaşyň dowruny goýberdiler. Näme üçin? Çünkü şo wagt ne bir täze garaşsyz bolup gowlaşyp gider diýilen düşünje bilen tankitde mazlyk gezdik bolup bara. Ýalňyş şola girendiň soň bilip galdylar. Innem gepläben bilen oklar. Kelleleriniň mallary bilen ok gepleme aňarda dursun. O watan habarlaryna gurban gula faraon ýalak bolup durýandy, faraon bolýar bilen bir tarihde. Himmek başa gelýän eken kellesine mallarmak bolan o kene faraon. Ola faraon o kulhualla bilen elhama kan bolýar, olam spektakl atak beýleklen hiç kellesini gallar seyredilen bilen o. Din urunun gelende de misal için şu öňden diýär da gul hakkını iýme diýer. Gul hakkını iýmek diýmegem näme? Misal için prezident iýmem meň ýanyma gelmedi ýa. Şo gulum prezident bolsaňa halkyň başlyk bolsaň işgäriň, brigadir bolsaň işdeşleriňdir. Ende diýanna meniň pikirim boýunça, onu belki men ýalňyşam pikir edip bilýän bolar. Şo taýda misal üçin emine gowy ýaşaýan, men hemme adam dört dörtlük halal rahmeti bilen diýen adam azat. Azat, dogry. Çünkü bir ýerde bir zat bolsa, indi bir tarapda daşar ýurtlar halal rahmeti bilen gurar, halal rahmeti bilen alar, ama şo taýdaky adamlar halal rahmeti bilen maşina maly bilmeýär, öýe muru bilmeýär. Ol 100% görnüpdi, hatda milyon %. Halal rahmet bilen garnyňam doýup bolan o. Atsyly 20 milyon aýlyk al diýelim de, şu taýda 20 milyon aýlyk alanynda şu Türkmenistanyň pulu bilen 20 milyon aýlyk maşgalatyny şol 20 milyon bilen bakyp bilýän bolsa, şoňa malades diýenler. Ýöne o 20 milyon gazanyrdan o taýo. Gazandyrmy oldy baý. Gije 24 saat işleýärmiň? Gazandyrtmaýar, ýok, gazandyrtmaýar. Ay şol gaýyşlik bolsaň gaýanýandyr ýolda saklap ütüp ýenedip ýa-da ýankyr nalok bolsa. Ya gaýyşlik bar tägem. Ay şol edarada işleýän bolsaň, saňa bir dokumentlik gelýän bolsa, şoň işini kynlaşdyryp gazanýan bolsaň, gazanýansyň. Taşyndan atak etmeli işin edip oturan bolsaň, bir ýerde de işleýän bolsaň, aýlykda mysal üçin etmeli işini edipçik watandaşlar közemenjik. Onu sen aýlyga özüň akça alýan. Oňa olary mejbur korrupsiýa etmäge borçlu bolýarlar şoň üçin. Kynlaşdyrmaga borçlu bolýarlar. Aýşe bir-birimizi köse oýnaýarsa, sen meni köseýän, men seni köseýän. Häzir näsere otursaň da, näsere şu gytaklaýna ikimiz bir pikirde biziň şu wagt. Ýöne Türkmenistanda häzir seniň bir garnaşyň bir edarada işläp, meniň bir garnaşym köseýän bolup biler. Ýa-da meniň bir garnaşym bir edarada işläp, seniň bir garnaşyň köseýän bolup biler. Şu wagtyn dinläp oturanyň dogun garnaşlary ýerden ýeke çykan, o hemmesiniki bir ýerde işleýär. Şularyň dogun garnaşlary bir-birininkini kösäp oturanlar, bir-birininkini. İkisi bir şu taýda bir pikirdedir gelip, ýöne aňarda ýurdun içinde bolyn, biriniň dogun garnaşy beýlekin. Mysal üçin prawadnik bolsa, prawadnik beýasmadan alyp ol birine nemedya, korrupsiýa, wagdarly işleýän bilet ýok diýip beýasmadan alýar seňi bir garnaşyňdan mysal üçin. Sonra wideseň aňarymyzda şonu ýazapdyr kän. O arada gurrun ýok. Özüm köp şaýat boldum şol. Bära gaýtmaltym menen wiza almaly boldy da, endi men birini alyp gaýtdym da ýanymda. Wiza almaly boldy, men şoň wizasyny oňartmak üçin Aşgabatda gitmeli. Wagdala bardyk, wagdala baryp bilet sorasak online almaly diýdiler. Wagdala baraň soň beren ok ýöne. Ýok, kassa beren ok, online almaly diýdiler. Ondan soň opşun bunun demet programmasy bar eken. TDVM, VDT bir hil emblemasy bar onu. Bunu ýükledik.
Yükkedik Yedir, Türkmen demir yolları. Ha, şon ýanymy bilem o. O gepin gysgasy bunu yükledik, bilet mestanam seçdi, atayladyk, allyk, pullam kesdi. Bunun di bu bizim telefonumda da bilet o telefon çıkarıp bermära. Doğrumu? A telefon gorkatdan olan okmu şeydi? Ol diye munin men diye doğru ol, ne doğru olanı diye men nereden bileyim diye ara. Privatnik diyem onam. O yer hakiki ya yer şon olmadan men nereden bileyim diye. Aw diyen sen şu programadan aldım diye. Diyor pulun tölenmediğini nereden bileyim diye. Dayacan. Kamet Ey, 5 manat versen, 10 manat versen hemme de adam gülýany. Ay ondan sonra kıygırıştım 7. wagona bardım men özüm 7. wagonda da 7. wagon 18. mesdan 1-2 koykasy. Küpe yoktu şonyan plaskarda aldım. Son karoçe 7. wagondan därleşip urşup çykgaýtdym men onu. Sokonok wagona sokonok biledi gorkasaňam sokonok. Telefonda du sokonok. Ondan sonra geldim 3. wagona. Ağam dedim men dedim başka wagda gidip baranyň dedim. Boş ýerin ýokmy dedim. Bar dedi 50 manat dedi. Ba. Adam başına 50 manat. Men etdim teret dedim pul verenden sonra men dedim dik durup gidamayana dedim. Ben dedim oturup dedim yatıp gidecektir dedim özüm hem ýady. Yok mesele yok dedi. Eger de neme bolsa dedi biletini verin eline dedi. Mestan biletini verin dedi. Düşüno. Demek tanana o ya. Her kim demek näme bolýar bilet. Hojoyun yurtda. Ha, bilet kassada därlänin privatniklerin elinde bolýar. Bagdarla da yok. Online alsaňam onu privatnik kabul eden ok. Privatnik arsaria çünkü privatniga 5 manat yok. Odan her kim hem teuşmekden bidar. Haçan bir teuşup ýaşajak diye. Durmuşdanam doýan. Onun pulunu verip gatıp çık gidýär. Barıp şonu ardestem on arkasyna bir komitet dur ya polisiýa dur. Nuru tamam bir zat diýin ne sözüň. Ýaşalynjak iň soňky ýurt dünýede Türkmenistan. Sözüň kessäňä mysal üçin nädir mesela iň gyzykly ýer näden Visa Center'dan herhangi Türkmenistan'dan bir yaşaýan raýat Visa Center'dan video çekip paylaşanny gördüňmi? Yok. Paylaşıp bilmeýär çünkü telefon çıkarypdan kamerana çıkar. Näme etdiler o ýerde? Terörist tutan ýaletýärlermi? Sorama grajdansklar içinde aýlanyp ber. Eger telefondan şu gulagyna durup da desem o şu styrak ber gulagyna durup tutup kamera çekamada egerdan eliň şey dip tutup kameradan çekip gör. Şu taýdak talpan niýäňmi? Çaň kakka gonu şu taýda vida midan bilen bile. Görýän. O beýleki hökümet dukanlarda da şeýle gerek. Şu taýlarda da on ýana duş görmedim ýöne. Şu Visa Center'nda endi näme boldy endi öýdäkler jaň etdi. Dedim nirde näle adam köpmi zat dedim olaram aljakdy da vida. Ey bu telefon çıkarpan te kamerany ýakmasam kaptamda çekdi. Ini aljak bolsaň ýygyna telefonuň dedi. Ha dedim, dedi biriniňden gözüne düşseň dedi, sen gitdiň dedi. Ba. Ýejem şuşun konkretne de oňlara özüm söýleýän oglanlar bolup köçe çykyp Türkmenistanda ýejem bir blogoýluk çykarasym gelýär, erkekçe bar. Unda şu gelýän ýanky PPS'nikler, şularum karşymyzda dursunlar da oň. Bizim halk bolup duralım bärde de oňuň. Durup. Slovakiýany da bar, iki tarap durup ýejem girişýärler, bir-birine şon ýalyp. Girişäýsen dogon soňky çıkaraýsan şulardan bar. Sap film ýürege düşmüş, bolgunsuz. O gadagançylykmy? Telefonuň Almanyýa aýdap duran edipdirler aha o ýurtda. Ondan ne şu taýda 60 ýaş adamyň içinden belki bardyr, belki ýokdur şu Visa Center'ın adamynyň talpalygyny.
Yaman bir men etme Türkmeniston'da şunça adam var mı kadedim o? Kimse Rusya, kimse yine başka yere, kimse Türkiye, yine yeri yine burada da oy mı karınca ayak basar yer yok. Daşary ýurda çykmak üçin ine arkadan günnölügi şol. Serdarymyň Gurbanyň bar günnölügi şol. Inde nore Adamlar daşary Tenem- ýurda çyksa Tiyatattan barada çıkolsan bilýän. Sen köp ýurdu geden adam meneme gezdim bir 5-6 ýurt bilen. Mesela için men Azerbaycan'a gidende gün Azerbaycan konsolosluğuna bardım, vidam çıkardım, yürüdüm. İran'a gittim, gün İran'ın konsolosluğuna bardım, o vatlar 55 eurodu nemesi, vizası. Bardım, çıktım, yani barıp vidam çıkardım, 2-3 günde çıktı, kayttım, gittim. Ondan sonra Kazakistan adam şon yani, Ukrayna adam şon yani, onlar o bir 2013 2015 gurrungy. Neyse ne. Yo menem Gruziýadan Azerbaýjana gaýtdym, Azerbaýjandan Türkmenistana geçdim. Diyecek bolanda adam nur şol mesele, şol şuýdaky adamlardan bilýändir, Nowruz haly. Bu Türkiýanyň konsoloslugy däl. Misal üçin bir konsolosluğa barıp viza çıkarırsın. Doğru mu? Konsolosluğa, ortany viza centerine. Bu Nowruz haly diýen ýeri bu hiç hilek değişse däl. Gelip Türkiýanyň konsoloslugy näme Aliýanyň ýanynda, Nowruz haly başga ýerde. Nowruz haly opşum ikisiniň halk bilen o konsolosluğun arasındaky duran paraxor. Yani. Düşünýärmi? Näme bolup duran zat şol gane ýasal we dokumentalny bolup duran zat. Sen gidip mesela üçin Türkiýe'ye gitjek bolsaň, Türkiýanyň konsolosluğuna ýa-da bilmem şol nemesine bararsyň, şo taýdan vizaňy çykaryp alyp gaýdarsyň. Sen or plan ýurdunka barmarsyň. Öz wat nemesinka barmarsyň. Böyle gowun bolýar bir tarapdan gowun bolýar. Ne biz şu zatlar 2 ýyl bäri aýdyp görs, 2 ýylyň başlamyzda gülýär ýurdumyz we watanymyz we aýmen näme plan pisbiden hamana biz görülmezçilik edýän ýaly. Ey baranlar, kösönýän siziň özüňiz, siziň üçin aýdylýar o. Sen gülýär bolsaň, senden 100 gülýär ýaşaýar o başyndakylar bar ha. Hökümet çynownikler. Indi Nuri, Bu wapşy gülýär ýaşaýar. näme diýär? Bul häzir sen diýdiň ha. Gow diýip aýtýarlar diýip aýtdyň. Bu gow diýen adamlar götüniň gorkunçyna diýär. İçi ýanyp dur, kul bolup dur. Eýler çaksaň ýanyna gulapla ýöne gorka. Ey diýär men şunym ýanak bolamasa, bunym bunyan bolamasa. Şulam adam, şunun 7 tane bilinkiýalyk duýgulary bar. Şulam ýal etdenni, görüşdi, öldürilýän, bilse de türmäge girdi. Öldürilýän, bilse de ýurduny dolanyp bardy Germaniýadan, basyljagyny bilse de. Ölübem gitdan ha. Hemme kişi ölmeli, ho bu dünýede ho. Kim ölmeli? Yani onun için azala peýdasy ýok. Şoň üçin men ýurdum go ha. Asodoluny, ondan sonra howasynyň arasalygyny, adamkärçiliklerine diýemok. Men görüp gaýtdym, adamkärçilik diýen zat ýok. O hökümetden hem geç giden, o adamkärçilik ýok. Puluň bolsa seniň eliň öpberler, puluň bolmasa aýdyp gile geç gitýärler. O arada gurrun ýok. Puluň ora hilasyň. Wa, sen giyinişiňe, minýän maşynyňa hormatyň şol. Ol Petra adam bolsaň wara sen nägilek bilimli bolay. Adamkärçilik ol eýleki duygular, musulmançylyk. Onýanda kalmandyr. Ne men özüm häzirini belki içine söýgendirlerem bilin. Men görmedim. Men çünkü bärde men diňe gorkym, bira ene matamdan bira Allahdan ikincim ene matamdan gorkan men hökümedan mudakal başgadan. Ýazyk bar, ýazyk söýülýänler näme üçin ýok bilýänmi? Çünkü neme inni
TikTok kommentaryalar filtre zawad edýär. Yalanlar şu taýyk söwüp ýatsa, yalanlar söwüp ýatsa görnän ok çykan ok absolutno. Ýa. Gowuldur. Onu işler ýanyp öz içinde galýandyrlar köpüniň nemeleri, sözleri. Ya, soňra mende ştada belki bular yaman akıllı güýçli ekenen diýip biler. Mysal üçin, ne sen diýelim ýa-da men, erwet tatlar diýen, bolmasa adamlar kışkırtýan ýene urda yaman ýola sürükler. Göresin gelen akmy geçir, oňa sen näme üçin nerwiň bozjak o? Oňa ýazyp, sögüp näme gerek? Bir adam egri bolsa, onu dogurlap bilmeýän geç gitdi, görme. Doğrudan? Ýangyşmy ýa? Näme diýe köpe geňeş öz bileniň et. Birazcık gotdum. Bir kelleden iki kelleden üç kelledir ya. Tanış, pikirleş, oýlanş. Belki peýda etdiler. Şu an ankete koydum vatandaşlar Türkmenistanda yaşamak istersiňizmi diýip. Hawa ýok, baram düzelse yaşaryn diýenler bardyr. Yani biri hawa şu ýagdaýda da bolýar diýmek, biri ýok, şu ýagdaýda maňa bolanok diýmek. Gerçi soňky düzelse yaşaryn diýmegem ýok diýmek de. Yani ikisiniň jemlep näçe adam Türkmenistanda yaşamak isleýän okşar menädir. 5 mynyň soňuny anketaň netijesini aýdyp bereýin. Öz ýurdunda yaşamak islemeýän vatandaşlary bar, şu derece bizim Türkmenlerimizde känne başga ýokmu kadýan bar, şu öz ýurdundan bu derece sowaýan, öz ýurdundan uzaklaşan. Yok. Menem köpüň içinde gelipdim. Adam dollar. Bize senterler, şoň üçin adamdan dollar. Indi diýjek bolanda adam şulda, şu daşar ýurtda mene taýda Türkiýeden demetden galanlarna da adam ok. Eger şular Türkmenistanda hakykatdan hem durusy gelýän bolsa da, mesela pasport uzaltmaga gitdi da. Pasport uzaltmaga gidende şu taýda bilýän 10 gün, 15 gün köp görýärler o. Galmanyny. Näçe manat pul berip de şonu oňurup tidirek gaýtmak bolar. Eger şu taýda şu taýda bolýan bolsa, şu taýny söýýän bolsalar, indi söýmek başga dat. Şu taýda rahatlyk, şu taýda huzur bar bolsa, galartylar. Bir ýyl, belki 45 günde çykka, normal dagran. 45 gün hatda galartylar. Ama ijaýsam galyp bilmeýär 45 gün. Çünki daşar ýurtda özgürlük var. Ertir işine gitti, hiç kim istatdiýen yok. Belli bir saady var işiniň. Mysal üçin ertir saat 2 akşam saat 5 bilmem 6 bolly. Ama Türkmenistanda ol ýok. Bir edara işe gelip bilseň, eýerini dakga jylawyňam kelläňden geçirýär. İşin gaýtdy. Ya. Türkmenistanda neme? Türkmenistanda çıkıbilmän soňlar okutýarlarmy kadýan köp kişi. Çıkıbilse bir adamym durmadymy kadýan men ara. Ýola, şuat bar, ýol widana maýryp günnedem 6 sefer tamalyat goýsun. Bir aýyň içinde boşanmasa näme eken? Olur, boşak galaýarym kaýa hemme kişi. Jaýlaryny gurplaşdyryp, adetişdirip, mallar näme der kalar? Mallary ma oňa bir ot vermeli, olmanda güjü wa, pişi wa, olar näme? Ay şu taýda geçirilmedik kalar, ber gaýtdylar, onuň mesele problemasy ýok, çözýärler. Geçirilmek diýilen adam etmesen näme üçin eger deport iýmedik bolsa da, mysal üçin Türkiýeden tenon göwermäge borçlarsın. Ton gözlenmeýän bolsa, budyň karary ýok bolsa, Ram Türkiýeden daşar ýurtdan şup gidip barýan ýurdundan deport diýmedik bolsa sen göwermäge borçlar. Şeýle bir düşünjeli adamlarym bar. Men şoňada men öz garyndaşlarymdan hem zat etdim da. Özlere birazcık bir pahirrak ýaşaýarlar, ama bizim bir baý adam pulumut kitemeden dökülüp duran ok bolyn.
şolya da bana bir gün oturduk bilen otur derejden ama bir zatda oturduk bilen diye özge yurtta şa bolandan özge yurtta şa bolandan da öz yurdunda geda boldy ya da bana. Ben tamam dedim bu sözüň gaýrat et aýtma dedim. Öz özüňi padar etmäge haýyş senden dedim. Ana şol yani ol düşünjede adamlaram bar. Şol günne kaýyl gezip beren adamlaram bar. Alo. Bamın bir mut gitmeme. Çay koydum da. Garaz vatandaşlar. Men burada bilýänler. Hana sesin netijesi ýaňwary kadam tesirtir düzelse ýaşaryn diýip ýazdyr olaram. An bolňa o anketa gatnaşyňa vatandaşlar. Yo korka ho basyp bilmä ho. Sorama. Eýni men bir zada da düşünem bu gorku meselesinde. Ina şunu ýala edip mertlerçe çykyp gönümel garşylyk gorkadaýan bolýan aýby diýä hökümeti işleýär falan. Kim onu hökümeti işleýän bolýar o mehemeti işleýär. Yalla kıçası işleýär, taşşakçysy işleýär, tankit etýänçisi işleýär. Kim onu mu işleýän ok? Bir işlemellerdir ama men şoňa da düşünem o käwa. O gönümel çykyp tankit edýänem işleýär, yalla kılaýanem işleýär. O işlemeýän kim onu da oň? Ine o başga planetadakylar mı kara işlemeýänler? Nuru ne adrinde men şu baştan ayak diýen zatlarma şol diýenleriň yalan diýip ýazyp biljek barmy karşydaýdalar? Şu yalan diýen şu sözüňi diýip biljek barmy karşydaýda? Ba bolsa ýazyp bilýär. Hani yalan sözüni ýazmak gadagan nädir? Hani yalan diýip ýazyp dogry diýip ýazyn ýa-da. Çünkü men görüp gelenim için adam men östürem o üstüne. Duran men absolutnodur neme ýok yorum ayarları. Yani gören yorum ayarları. Yorumlara izin ver, açık dur, yorumları filtrele, susturma. Bütün canlı yayın. Dur 5 saniye. Tamam. Anahtar kelimeler. Yorumlara izin ver. Yorumlar açık. Yok yalnızca berde mende näme ýazýar bilenmi? Ha. Yalnızca diýe üyeler ýazyp biler diýe. Ha, üyeler ýazyp biler diýe. Tamam. Tamam o zaman onu hem için beýle bolýar ol. Genele yok. Yani şu yokarda oturanların içindeki dine abone şutaya sen takip et bilenler ýazýar. Başkalar ýazyp bilen ok. Bunu goýda eken men bunu ýazyr. Nim etmesine öwrenöýün. Hani yorum ýazyp bilen. Üye bolsunlar näme? Üye bolmak elbet artmaý. Üye bolun watandaşlar. Ýöne sıralama, engellenmiş hesaplar, yorum ayarları. Yorumlara izin ver, yorumlar filtrelerim kapalı. Dine üyeler yorum ýazyp biler diýip deme wamka. Men onu görem okday. Canlı ýaýny duraklot. Canlı yorum ekle hakkında. Yok, men nara nastroykada açık dur bilem o kanallarda. Hem için beýle bolýar. Hatta men oturna menem ýazyp bilem okşundan. Üyeler diýenem yani ýokardan maňa patpiska bolmalymy ka? Awa. Yo patpiska bolmasa patpiska bolanlar badyr ha. Akbaratan sen bir zat ýazany. Akman seni mi ýazyp bilen okmy? Jan ýen hediýeleri. Videonuzu yansıtın.
Kim var orada? Ne açmalı kavanı? Ay bilmedim emi ne düşünmüyorum. Bilmedik de adam bilem ok diyor. Ondan da sadece koyulan. Benim bilem o. Engellenmiş hesaplar. Ay sanki anam. Ay ziyan yok. Koydinglar otursunlar. Tağım belki sana akıllı fikirlenip ýaýanlar var bir olarak men tanıyan. Köpüsü ağzını açsa gaytam. Yalnız zatlar ýaýarlar. Düşünmeyen, başarmayan. Belki hem köpüsü şakal. Onun uşadan otursunlar olarak var. Yo bir adam mesela için doğru gurlayan olsa ona yaşayışında özün filtre edip şol adamın sözleri doğru gelen olsa ol adamın yolu bilen, ol adamın aklı bilen hukman izine düşüp derlenim aklı bilen yorumman hukman toplansın ya biri diyen şon aklını aldın mı bollu sen özün erkanı duyuyor. Ne mağa değil neden olur? Yankılardan hemmesini tasdikleyen men çünkü köpsünü ödüm şayet köp aydınlatdan men ödüm şayet olamsam bilýän bir sözünü de Türkmenistan'da yaşayan her bir vatandaş senin yan aydınlatlaryna garşylyk görkezip bilmeýän taksirçilik eden için böyle bil tasdikler. Toy yol ulanın olam tasdikler. Demir yol nemesini ulanyp bile dalan olsa. Yani seni yalan deyip bilecek adam yok. Onun neyem için bize yine de şulara barzatlar suud etmeye mecbur bolýasy biz bulara. Ya suud ol yaşayışta gorkat duran suud etmek gerek kan onu yaşayış onu maňlaýyna getirip urupdy ne al sana ne şol ýanka kim şolaryň diýen sözler ine sana diýip maňlaýyna urupdy ol. Türkmenistan'a var ya baranla urupdy ol görnüp duranda dol ya biz onu bir yerden adam Afrikadan adam başka yerlerden getirip aydamız yok. O şu tayının da adını ayttan. Mene misal için öt gören da adını ayttan. Belki men gözlerim yanlış gören olup biler, kulaklarım yanlış eşitip bilen olar. Gidende iyidine dolanmak niyetli däli opşu jaý edindim, maşina edindim, menini gitsem şu taýda ýaşatam diýip gitdiň ha. Ason 9 ay açda manam yine iyidine gaýtdy. Anni aňarda şular ýalyk düşünjede kene adam mı? Onu neden bilýän ha? Ende özüm aýdydyma ýaňam belläk geçdim. Taksavat etdenlin esasanam şol Aşgabat tarapadan etdim. Aşgabat tarapa %80% video üçin gitdi. Misal üçin minne taksa inde ne saatlik yola hiç kimden daha toraman gidip bolan o ay soran ağam ini gelmece ya ayalon annem için oran gezmeye mi dip soran olin diye gezmek nerede gezmeye pulvama şu viza center için gidip parattı ne beren soran cevap bul gezmek nerede diye şu 5 manat dünyada gezmek düşýär. O 5 manat pul olsun. Şu daşary orada gidip bir maşgalamyz var. Düzelip bir normal bir ýyly hatarynda ýaşaly. Şonuň üçin gidip barýar diýip. Erkeği bilen şonu diýär. Vatan habarlaryna aýynha 2023-nji ýylda bizde plança milliard manat ösüş boldy. Plança daralarında bolandyr. Ösüş boldy diýip Gurban goly çıkış edip duraken vatan habarlaryna. Daralarında bolandyr. Ministrinde bolandyr diýen. Ministerlere bilmem näçe milyardlyk maşin menendir, näçe etajy jaý urandyr. Şolar görüp aýtdandyr da ne biz ösýät diýip. Halkı. Tamam. Inde şoňa näme üçin gürleýäniň ýalan diýilen oklardan bir ýala diýerler ýony. Şeýle burada adykawatlar oturyp pikir etdiňler. Men taşar ýurtda özümne şunda Erdoğan'la talamlaşdym diýem okulyn.
5-6 metr yakyndan görüp bildim da şonu baryp indi ýanymda oğlanlar zatlar bardy salamlaşdy ama menem salamlaşsam bolar töwelen ýene men öz ýurdumyň mesela men şu taýda köp oğlanlar ýalakalyk edip giyimimiz nemesi saýgy duruşuna domdurýar men durmaýan men öz giyimim bar öz kasamym bar men onda durýan men bäri nemesini zaýdamok watanym baydağım, toprağım, giyimim, kasam için canım urwan. Ýöne olary şu at ağlada oturan adamlara var ayamın kırçada görem o. Bu ya. Menem şeyle. Endi diýjek ýanky sözümüň soňam şul. Şu adam mysal üçin şu Erdogan men bir munt oturanyny göremokda. Bir görseň Erzurumda, bir görseň Ankara'da, bir görseň Muş'ta, bir görseň Diyarbakır'da, bir görseň Daşaryurt'ta, bir görseň ýene oturmaýan adam. Gitdi halky bilen denany bolsun, çagasy bolsun, erkegi bolsun, gürleşýär, zat etdi. Bir gezýär adam. Bizim kem gediye bar ya kartoşka orkadan olya kartoşkany bir seressen oşşak durlar bizimkiler. Oğlum bolon. Bizimkinden de şuňa geler da endi men özüm gezegen olan soň diýende gezmäni gowy özüm mysal üçin neme bolsam da bir gün mara gitjek o marynyň etraplaryny aýlanjak. Adamlar bilen görleşjek. Ondan soň bir gün hakikati bile söyleyän olsa sıpatylyk götüp gidaýsyn ha? Bir gün daşa gitjek, bir gün Balkana gitjek, bir gün Mara gitjek, bir gün kakyo Lewava gitjek. Başka men etme. Allaýan bolsa. Başka etme. Başka etme. İşim ýok meniň. Öz bir 5 welaýat, berde 80 welaýat o. Adam ýene de oturan o. Gitdi ýene bir ýerlerde bir zat durýar, gurullanam görüp gaýtdy, açylyşyny edip gaýtdy. Wara sakkallar koyup gidip sorasa taýan bilýändirler, beýip gitmände de bilip oturan soň gidýän okmy diýen. Ýöne birden bir gaharlyň birine gawat gelipden neme daýsa biläýse bir şarpat yerim ol watandaşdan gahar gadawnyň arasynda. Çünkü halkın arasına gelebilen ol absolutno. Ondan o mötünü milli lider dip hasaplaýarda. Milli lider bolsaň sen milletiň bilen bile bolmalasyň o. Milletiň arasynda gezip bilmelasyň o. Gezip bilen o milletiň arasynda. Endi özüňem Türkde bolup gitdiň, görüp gitdiň. Bu taýda 7 ýaşyndan 70 ýaşyna çenli pistoletli zatly. Dogrymy? Bu pon halkyň içine girip bilýärmi? Girip bilýär. Çünkü korkan ok. Näminden? Diye ölüm bir ölüm. Doğrudan? Bizde pistolet yok. Bizde hissat yok. Bizde hissat yok. O bıçakla öldürecek bunu. Kesanak ahranik bilen gidip sorap bilecek bolsa halkın arasına girip. Gitsin Maringar markasına varsın, Leyla Bağlarına varsın, Ak Bağlarına varsın, Gök Bağlarına varsın. Yol ötüne üstün Zelyon'a girsin, o Aşkabadın bağlarlarına apta koyu aylansın. Yok, juda nemetdi mi? Has göz getiresi gelýärmi? Daşowdyň çet künjöklerine varsın, Daşowdyň owalarına varsın, nähile ýere zatlarynyň ýokdugyny göz getirip gaýsyn. Milli lider bolýan bolsa. Ya, yeni düşün gollayan bir topar haramzadalar var da olaram düşünükli, olaram bähbi düşün goraya. Täýär durmuş kyn, ýaşaýyş kyn. Şoň arkasy bilen hem daýy ministrdir ýa bir kulşo ýerlerde oturan bir tanışlar bardyr. Şolar üçin şolar dursa bolýar diýip aslında şu biziň halkymyzyň näme problemasy bar diýsene. Biziň halkymyz şunýalak gönümöl bolmaly aslında. Bizde gönümöllük ýok bizde. Ýene men gönümöl häsiýetim bolan soň gönümöl çykdymam diýýänem. Ol halkyň içinde öz bähbidini misal üçin elitkada ýaşap görenler arkadan arkasynda durýar. Näme üçin elitkada ýaşap ýör?
şoň arkasy bilen aldylar, şoň arkasy bilen ýaşap berler we heni dem iyi otyrlar. Birgiden farhorluklar edip otyrlar we şolar arkada goraýaram, gollaýaram. Ini ýöne köýçe sada halkyň arasynda gesip görýär şonu goraýanlar. Sen ine şo ýöne köý daýhan halk, garip halk şol toýçulukda, pataçylykda bir gurrun açylanyna dünýäli ýallakylap gurlaýanlaryň paýyny şo duran ýerine bermeli biziň halkymyz. Şonu birazjyk öňe gidiş bolar. Bolmasa ne ay ýok plan awur, plan milisiýaň başlygy diýip da on töre turtýarlar, oňa ikellep salamlaşýarlar. Onu etdiňçe sen beter basarlarsın da, beter üstünden basarlar. Şonu edýän adamlaram gaty bar bolunum az, gata. Men özüm elli işini verip adam kim bolanda da doğan arnaşamdan bilýändirler. Owamda da wady. Bir ýeriniň hem ýa ýallak sırap ya üç köşük bir hal hatyr soramok. Käbiler hal hatyr soraşýarlar bir hamana wara gyýdy alyp gyýdy berişen ýaly bol. Näme gerek şo şeýdi götüne girmek. Ullu kan adamlar ödem şonu edýänler. Onun şoň üçin de bilýär bu zatlar. Doğru. Men Bilmiyor, olara onun başkalarım görüyor gaytam. He ana. Ay plan yerin sülçesi bolan soň şeydi hormak doýan ekenler diýip gaytam bularam şol diplomada pul berip agiriýalar üniversitede şoňa ýetjek bolup gaytam. Gaytam maskarasyny çykarmaly şoňal haramda adalan wara. bu şunýanak mende bir sluçy boldy da şo dost olanlar da atlarma etdim men dedim Aşgabat atmajakda at dedim da ay dedi Aşgabat atmataň diňe var bilen onuň wara geçip bilen ok dedi. Etdim men şu dedim primo dedim aeroportda barıp görjek şu näme etdilerim dedim da. Ondan sonra ay barıp bilmersiň dediler da. Ay bir finans göreyin dedim ya şonda dedim men dedim öldürüp koymadılar dedim öldürsem dedim gider ne dedim o yadan bassalar dedim basılıp gider ne olanlar dedim sonra bir tina bir göreyin neyle oluyor dedim. Ay bir yere girip çıktım aeroporta hiç kim istat değmedi. Ya şu duş gelmedi mi zaten. Üç yere girip çıktım kliyendam aldım kliyendam düşürdüm. Gonu aeroporta Aşgabat'ın şu tada aeroportunu. 3-4 kere girip çıktım ben. Ondan sonra Şu marin maşini bilen mi? Ondan sonra ne oldu? En son kere şu kardeşlerden birisi geldi. Dışarı yurttan şonu almaya vardım. İzme gaydı ortayınulin ağla ses edip para bir tane motorlu bir tane Mercedes'li signal verip migalkanı yakıp böyle kakbutta adam öldüren yanık böyle kıraçık sağa çık deyip yankı kıyırıp böyle kola birinden geldi ağul. Men ettim ben bir narşen ettim mi kan benim Astanovka yetmen. Şu Astanovka'da dursam o adam bir daybat etmesin dedim yani Astanovka'ya yetmen durdum. Para çektim motorağımla do maşinam izme gelip takladı. Aradan adam geçip bilmedi şu derecede motoram günüme geçirip takladı yani kaçıp bilen yok da. Dedim komandir näme bir dedim naruşanyamız oldu mu näme ettik dedim adam kaçırdık mı näme bollay dedim ya Kızıl'a geçtim mi dedim. Ay yok dedi sen de şehrin içinde näme edip ýöňledi. Etdim ay näme bolupdyr dedim. Sen diýär çuroy maşyny bilen diýär näme edip ýöň diýär maňa. Benim aşağı ettim danym nomratyrdan çuroy mu dedim. Ol Azerbaycanda, Ukrainada, Kazakda, Özbekda, Türkmenistan baydaga var şuýda dedim. O baydak geçen okum berdi. Bunu dedim bu tama ondan sonra Türkmenistan'ın baydağı size değiştirilmiyor. Sizler başka yurttan geldiğinler mi ya dedim. Ay yok dedi ondan sonra gep bu tarafa orada damatlı maşinin renk tutanok dedi Aşgabat'a girecek ondan dedi ak maşinen girmeli dedi. Ettim maşin renk tutan deme maşini ödüm boyak gelen okunda tek pasport tutam yadıkıldı altın svet dedim. Altın renk dedim nemesi var dedim tek pasport tutam yadıkıldı. Altın renk ne bolon ok Aşgabat'ta? Bolon okmuşum. Dine ak girmelmişim.
Ondan soň ay diye ana basık diye ratsada çıktı diye renkli maşin şäheriniň içinde gezip aýlanyp ösüllerinde işin edem ýok, derdin edem ýok, tereden edok. Çuray adamlar girip çıkıp aýlanyp diýip aýtdy diýip ratsadan çıktı diýe. Men de bir jeda ýazmasam, bir iştiraf ýazmasam bolmaýar. Näme diýip ýazjak dedim. Çuray araba diýip ýazjakmy dedim. Çuray maşin girip çıktı diýip ýazjakmy dedim. Ona kanunuma ýok ýazmam bilmeýär men onu dedim. Bar tolany atman çuray maşin girip çıkýan üçin diýip planta diýip men tolap bilmeýän dedim. Ýa şonu ýazjak bolýan bolsaň dedim. Ay ýok diýe maşynyň kırıldy diýip ýazjak. Men aýtdym maşyn kırıldy diýip dedim. Maşyn kırıldy alabul dedim. Niýet kırylmaň dedim. Kaýazlar, mara ýöz goýan gadagançylyklarny özler. Ýene podiýalarda başga zat edýärler. Ondan soň öyle diýsem soň Mercedes'ten leytenant zanyalar bir düşketdi. Ay şuňa diýär stopny ýana nokta diýip ýazyp goýar gitsin ne diýär. Görýän. Teredanmy? Näetdim stopny mana basyn nedim adyr çyslotyny dedim kamerany açjan çyslotyny da aýtdy. Ýanynda oturanda aýtdym tormozy bas dedim. Bastı stopny koýup kamera çekip bastı. Ýygna telefonuň diýärmi? Men dedim öz ýurdum, men dedim näçe ýurdu gezdim dedim. Muny ýanak dedim çujoýluk dedim duýgusyny geçirmedim dedim ama öz ýurdumda dedim. Öz vatanymda dedim men öz çujoýluk duýupma başladım dedim. Bolmasa aramyda dedim bolsa 400-500 kilometr bar dedim. Bir dili gürleýär, bir waýdan aşaganda dedim, bir neme howadan dem alýar dedim. Gelip dedim sen çujoýda senin ýene burada. Ay ondan soň ýanyna bir otereken ay goýber ol bizden o goýber bak bizden niýe. Näme bolmuşum men? Nälik görülmüşüm? Men pikirimçe çujoy başymyzda oturanlar çujoy tutuş galan 5 welayet bizim özümüzde ýani olar çujoy. Biz şu başymyzdakylar çujoymy diýen, şu çujoýlara maýyrmalymy diýen. Çünki biri çujoy etjek bolýar da olar. Onlar ýandalar ten başga nomer başga adam daloldan öz ýurduň nomery baýdaňdyr. Hemme dat gatow öten mena utanarna çujoy diýme. Ay o urşol tara çujoy diýmedi o gelin kömek gelin diýer. Urşol tara belik vilayatlara çujoy diýmeýär. Gelin kömek gelin başymyz derde girdi diýer. Barynjam fizial vilayatdakylar öňütekler. Ondan soňra şunu bilenne ýok. Şunu gördüm. Mesela üçin şu ýa stoýankadan ahalsky, aşkawasky nomerler mesela üçin çarjyga gitjekler bar bolsa, mesela üçin adamlar, klientler ahalsky, aşkawasky nomerler mara getirýär. Mardanam o ýerden de tanışlar bardyr bilemok. O ýerdaky adam alýadan leva alyp gitdi. Yani bol sistemaň içinde bolmasaň onda dam çörek ýok. Mesela üçin o taýdan getirýär. Mesela çarjyga gitmeli bolsa, şu taýdan getirýär, berdenam alyp gitdi. Ýa-da çarjydan maris nomer getirýär. O ýerden hem ahalsky ýa-da başga nomera berip goýýar. Tanışyň bolmasa ağzyn açyp durýar. Ýa-da gidip agam gitjekmi diýip ýalwarmaly adamlara. Şol Wikipedia'da çıkan Gurban Gul'ün sözü doğru bolup çykýar da. Şol Aşgabatyň Beherden bilen Gäwert arasyny ýa-mi, ýani arasyny ýa-mi? Hakiki türkmenler ýaşaýar galanam mitisiýa da. Galanam mitisiýa. Galan türkmenler. Tarih ýene-de bir okudym oňalay. Hakiki türkmen amarda ýaşaýar. Sultan Sanjaryň gönlemeti nädem durar? Şo, eger tarih oňa edip açyp okasa, şu çujoy bolan soň diýär şonu, özü çujoy bolan soň diýär şonu. Özü çujoy bolmadyk bolsa da olar ýasydy mene bar, ýatsam tursam düýjümde de diýmeýän onu. Halkyňy bular ýalag edip aýralap, ekstremist toşlo, prezident ekstremist aslında. Ekstremist aşırıcılık diýmek, aşırı.
Yani alyan kararları yaman aşırı. Ekstremist topor özleri. Maşinin renki, yok nomeri, yok gene vardadi deyip bara bizim halkımızı bölüp yatır. Ekstremist şunun özleri aslında hakikaten. Ekstremist. Ya öyledir. Biz şuları yazatlar ederim için men barsam bana ekstremist pasyaları burada varsa. Ekstremist diyorlar. O halkın arasında fitne soktu diyorlar hazır bana diyecek zatları. Yani bunun aslında halkın arasında fitne soktan özlere yine yan kıyalak senin başından geçiptir. Seni öz yurdunda kemsittiler değil mi? Fitne sokmuktur da sonra. Onu men şunu yani deyin de. Şu zatlar köpüsü yalan. Öne men tenin nemelerine de katnaşadım edilşin yani gürleşadım belki adıma düşüyor. Ondan sonra başka da aktivistlerin kadam koşuladım, gürleşadım. Men ama öz pikirimi aytdı yani, görünme aytdı yani. Yanlış da adaydım yok, hiç buradamadım. Aydan sözümün ama arkasında. Men gittim. Türkmenistan. Menden sen näme diýip soramadylar. Ene buların gorkusy şul. Men häzir şu taýda bir zat ýazaýsam men o ýere barsam näme derler diýip pikir etdi-de. Men gidip geldim, Gülýany gittim geldim maňa sen näme üçin geldin, näme üçin gittin diýen adam ýok. Bardım geldim. Bidem poplu adam da, bidem yaralı o dağa çıkıp adam öldürüp adam soyup gören adam değil. Bidem Ýol diýende men de yani şu negatif düşünýän adamlara diýende ey bular ýene bir zat adamyň pikirini aýtmak Patal üçin bolan ýaşaýsyň bolup oturan adamy kynçylyklar aýtmak bul hiç hilek bir nime däl. Yani onun bir maddesi ýok, şul hakykat aýtdy diýip bas bilmer hiç kim. Şoda şonu diýip bilmän soňlar anha Mälik Allah Muradow inimidi aňarda bir bilen urş edip falşywy neme bilen basdylar da. Urş edip huligan edip Murat Duşeňow basdylar da. Şol siyasi seýak bilen basmak bolanokda siyasi seýak bilen öz pikirini dünýä garaýyşyny aýtdy diýip bassaň ona hili bolýar diýjekler onu seýak bolar erkekün. Ona kanun ýok, madda ýok. Kanuna bir ýok. Onun kanuna bir ýok. Ondan naşaram neme ýok. Statya ýok. Onun biram aççoda goşanlaryny inha biz öz pikir garaýyşyny aýdan üçin basdyk diýip aççoda goşmaly bolýar. Oňa beýlek halkara goranmalar tarapyndan ýazyryljak. Muň üçin basylýarmy diýip aýdyljak. Ýöne meniň mysal üçin şolary distribüsiýona uruşup taýaklap çıkarmak diýen arzum var. Bu kanuna gawat gelmän biler ýöne. Meni näme diýdir ýa? Meni näme sebäp boluşyn diýmäge. Şu ýankal wakalar şular ýalak ýurdun içinde bolup görän bolgusyz düzgünler diýdir ýa. Buňa da men näkerdäle. Sen bolmanam häzir özüň 6 san çağaň bolsa, şoň 4-süni gowurup 2 sansını gowurmahany, şu 2 sansı saňa sen öz çağaň saňa düşman bolmasa tüfýüdimi? Öz çağaň, sen 6 çağaň içinden Allah'ın 2 sansını gowur 4-süni ýigren mysal üçin. Bilem şunu edip. Aşgabat ara elit kada ýurup olar ýaşaý şertlerini goýulaşdyryp o taýdakylaryň o maragytyň lewawatyň problemasy ýok. Göne beýleki vilayetlaryň bolan öwýenen çagasy ýaly öz vilayetyna paýtagyna baryp bilenoklar arkaýyn öz ulow bilen işe durup bilenoklar propiska durup bilenoklar jaýal bilenoklar. Ondan sen kemsitmek dälmişi ýa sen şeýdik ýydyňdan ýetip polisiýa powlap saklap seni ýolda saklap çujoy nomerde näme dip görsiň diýmek sana kemsitmek dälmi? Men diýene ştatdan başynam turdum taksawady etdim bir gaýsy durup seni hatta seni yabancı diýmedi o. Ya. Türkmen kardeşim diyorum. Türkmen kardeşim. Yani şu Türk'te de daha kemsidilmedik diýen miň var ki. Bu derece. Şu taýda kemsidilmän öz ýurdun baryp kemsidilme ýaman abinde ýara.
Şoň üçin yumruklap, onu tayaklap çıkarasym gelýär da şunu ýaly hökümeti meňem. Şular ýaly başymyza oturanlary. Barny meclisi teclisi bilen, şu kabini bilen, o başyna oturan tayaklap çıkarasym gelýär da barny. Dogry maýsam. Şu kaçana gaçjan, o gaçjan ýerine gaçsyn, giden gitken ýerine gitsin, gitmediginem suda kanun adalatyň öňüne çıkarasym gelýär. Eden işler boýunça. Yaman ardy ödýänler şonu var, Hudaý var. Yaman ardy ödýänler. Şu öz ýurdumda nädip meni kemsedip bilýän o senli. Gaýdyp ümödüme indik geljek lider smoklar, gaýdyp şu ýurdun başyna geljek baş tutan smoklar, şolar ýazady edi bilmesen. Yok, Taýda bilen gitmeýän isleýän, taýak bilen gitmeýän isleýän şoň üçin. Ne ştaýda oturan adamlary elinde telefonlary var. Bir şu Google'a ýazyp görseler da meni özüm ýazyp görmem üçin aýtdanda net bilemok ama gördüm. Mysal üçin demokratik döwlet halka zulümü nähil diýip ýazsa, mysal üçin Türkmenistan demokratik döwleti halka zulümü diýse, birinciden ikinci orunda durýar. Birinji bu Çin mi Kitay mı bara Çingançuk. Ol. Kimçin durýar, kimçen ýyn. Demir ikincem bizinki durýar. Kirep. En son diýip ýazyp goraýsynlar. Bak Google'da var. Dünya ýüzünde. Tam başga da halka zulüm diýip bir ýazyp görsünler şonu. Ay bolýar şu birbiriň nemelerimizde de halkymyzda da şu gerekdir da kawat. Ol hani bolýar. Ol bay ne şoň arkasy bilen pul gazanyp berenleriň ara düşünüpli öz pulu bähbidi düşünedi ýa. Olam ýalňyş, конечно. Olam predatorstwa. Olam götberenlik bolýar da. Ýöne özüň garyp bolup, özüň işlemene gelipsin. Yine de şu prezidentinkini gollayan aşa. İnsan samsı kasaplayanlar şolary. İnsan kutup oy kasaplayan. Şu oturanyň içine de bağ bolsa, gün yüzüň aýdýan şonu. Gün yüzüň aýdýan şonu. Şu insan kutup oýsuzlar eger özüňiz näşe bol ýurduňyza barmana zar bolup gideňizde geleňizde para berip kösenip gidip gelip meni şoň gün götürýän bolsaňyz insan kutup oýlay, insan kutup. Men aýdaýyn. Şolar ýaly adamlaryň ne edip düzütmün, ne edip beýnisine girmeli şolar. Ben kaçıra tanto. Ne diye? Ey geng. Näme diye giňdir dünýä, gengdir dünýä diýen. O ölmede gerdat görjek. Ýöne men ara dogry maýdaýynna şu wagt edil häzir men aktivist bolup bolýar ekranlarda meni şeýle tanadyňyzda. Ýöne men çıkmadyk bolsam da ýurdun içinde çıkmadyk bolsam meni hali bomba şu wagtda çerni men reşotkaň aňarsynda dykardylar. Eger şo taýdan bir sebäp bolup çıkmadyk bolsam men şu 2 ýyl ýolda saklanynyna gadagançylyklar ol bul men ýurdun içinde kämem mara işe gidip gelýän bayram ala. Günni bäşgede fewşan goklaşan köçedäkiler bilen. Ey. O автопилotda gidip barýan 67'de 70'e bayram alýar. 67'de gidip barýan tutanul bradara tutanul sen 73'te tutdun diýen hadi görkezýär ya da maňa. Ey jannym men şu автопилotda gelip otyryn men sen görüp otyryn. Men şonu da men şunu haýallatman şu öz pilotunda gelip otyryn ýani olyn ýok. 73. Gel düşünür däni barana. Ya da o 40'lık koyupdurlar bir yerik. Ya 30'luk koyupdurlar, 30 bayram alýar, 30'luk koyupdurlar bir yerige. Oňa durdum 40 näçe bilen düşmek kynma mar ulow diýen sehel gada bassan 40'dan. Oňa düşdüm, bardım. Şunu bellecek bolly bolun. Şu belliň diýdim, kanun boýunça goýulmy ýa kanunsuz goýulmy şu bellik diýdim, şoň nemesin nädip bilmelidim. Hakimlik goýýan idi. Bolýa hakimliğe gitýän idim, soraýan idim. Şuň eger diýdim kanunsuz ýagdaýda goýulan bolsa sen götüňe sikýän göndidim. Gön şey diýip gürledim boly. Korkdum, näme barobar gitiber, bar git diýip goýberdim. Yo her gün şey goýulaşyp ýaşamaly bu ýurtda ýaşajak bolsam. Ya ol bolgusuz ýerde ýol kan aşagyna gidilenip radar tutupdylar. Goýulaşyp berýän ay agam bize de şuň ýalak
yazarly günne tawşyrygymyz ba. Remenjik ýazaýyn. Ýalwaryp ýazýa onam senden. Yazma o remen dedim. Yaz radarın. Ýa-da sen radar üçin durmuň ýa remen üçin durmuň. Ýa respinamy barlaw üçin durmuň. Men onu näder barıp anykleýan näme bolýan. Gaptarna goşulan olup bar gidiversen diýip goýberýärler. O hukukyny bilmeýän çürküýärler lay otaýdy da. Onu hakam edýär. Halkymyzda da hukukyny bilmeýän emken. Olaram çürküýärler ediledip. Ay onuň alan rady, beren rady, bize näme aýdy? Doğrudan alyanam rady, ýigilip berýänem rady doň. Maňa näme doň? Türkmen galanyň postu bar. Şoňa geldim. Orada o nimanyň wişkanyň üstünde radar tutdy. Gördüm men onu. Menem haýalla geldim. 40 adam minama 30, 38, 35. Gördüm da onu çünkü. Geldim, çırttetten de sakladı. Dedi qoğumu tamanca gel oturmun. Ay dedi maşinin ama yaman kireken da dedi. Bu yağış yağıp dur oldu. Ne olsun olmadı yağış yağıp dur. Ne ama o gece koğulun asfalt mı sen? Kamandir dedim doğru düşün dedim asfaltlar bilyan palçığa dedim men dedim gelyan yolum bilyan men nirelerden gel otururum dedim. Asfalt her 2 metreden düşüp maşin yumana men onu aldım barcak kelime dedim yertiren barmayan dedim. Ay protokol yarakta bir remenjik mi bardaçık ya da ayarlaydı ya. Edil teň diýsin ýa-ni. Ay dedim o gaýrat etmen dedim alyan pulum dedim berjek dedim. Näme diýeten o jirimeme ýeten dedim bir gaýrat etip goýor dedim men dedim. Sen dedim ýokarda aradar tutup durtun dedim. Gelip maşynyň kirdiýän dedim. Tamam bolýar dedim maşyny dedim howa şertlerine tereden dedim maşyn kir bolup biler dedim. O arada görüň ýok ama boyun alýan maşyn kir dedim. Sonra men dedim şäherin içine giremok, men şäherin daşyna çykyptym dedim. Şäherin içine girende töz berýän dedim. Ýuk ýeraýaryn dedim. Yani men şäherin daşyna çykyp barýan dedim. Aýyny diýär bir zatlar edip de şunu ýa-da aýarlaw bir tane grimenden tom diýe bir çady der diýär şeýle. Ay bolýar ýaz dedim bir grimen ýazjakmy? Da 20 dekenim ýaz dedim protokol gerek boldy. Ýa-da men ansat dedim näme aldyramokdym pravam bilen dedim. Tamam gaýrat et deşme prawan dedim. Bolly o pravara deşme doňa söz berdi. Paketde geçirip üstünden nämetdi prawan deşenok. Men etdim o prawan aktaryp bermeli bolmasyn tiýdirek taşır dedim men dedim. Da dernedim. Şoýa 20 manat men da onu ýazdy. Ondan sonra gözümden kaçtı da edir şu posta. Radar görüp durup 60'ta geldim da. Görüp durun bolmadı radarı tutup oturanlar. Ama bir eski tormuz versem arkamda kam gelip uracak da. Tormuz vermedim de ladna dedim 60 dedim de bardım. Çırt takladık yarına. Braten mi o? Ay bolya alay gidiver dedi hataplaştık diye ama. Da. Ya gaýlara mara oňa da düşünýän orgullarym başlyklara bir gasya, halk berden gasya olaram. Olam düşnük olam mara işçejek boluşlary kösençlay. Olara anardan David diýe. Tak diýip doltaňa 20 manat 10 manat edelo berdi sataka gutusy diýär şonkan taşlak geçen radar gyzyklandyrynak bas. O käbir pradaçyk munyandan özleri medya şon durup şunu nidi elaçmadym onu elaçaýan nidim diýip 10 manat taşlak gidýärler. Öňe saklamasa da. Şeýle bir de şeýtdik. Şoň üçin radar da hiçem daýdym dok mari şeýle. Dilekçilere sadaka verilen yer, sadaka verilýär, özlerine ondan da taýýar. Ýa-da bir 2 tanjyk bir goşaçynarmaz, ýa boltymyz yssyda duran orta ala soğukçuda işini koýupdy. Olar onun wara ol kalýar, radara madara düşän ýa-da barlay geçýär am diýe. O şoňa wagt gelseň awa. Yo olaram adamlay. Olar şu anardan gysýarlar da ýokardan gateret gysýarlar. Aýlyklara diýär o.
50 milyon. O kavatlar ölerim saklap misal üçün bir kezek memesen tanışanda nirden kimlerden yine varlar. O son planın gıydın aldım planın oğlu son tanışanda dettiğini son ölerim kavat sakladım ağam gayret et bir zıt neme metan okuyun şonu doldur son üye gidecek o deyip şonu yani emet bulala şöyle tarafından Ey. Kesin sıklay görgüllün ki. Yani olaram yeköde hiç sade bilen nokta ha olaram näledir bolýan yani şu halk esasy halk oýanmaly. Şu halk bara halk şu goýnuny edip oturan üçin bağışlaň bolýan köpümiz şeýle de şeýdenimiz üçin polisiýa organy işlerim kösenip otur arkamızdan hekimliň işlerim kösenip otur olaň içinden adamçylygy ýene ýerine adamlanmaz kän o. Bilim ministerliğin işçilerim köseni otur. Ministerliğin işi tutuş puda gedarlarım köseni. O ministerlerim köseni, meclisem köseni, deputatlarım işi halka vallahi hemmeti. Halk birazcık bir nalaca deyin olmalılarla mert durmalı. Olur nämesin o halk bular ýazadı boyunu asur, boyunu ol otursa. Olara özgünlük görýärler. Oňa jaň edýärler, muňa jaň edýärler görýärler. Siz bir oynayal bolmaňa o sizin hemmeňizde doğan garnaşyňyz, o organy daýyňyz ýokdur ha. Barym bolsa bir güýjüň ýeter, burun güýjüň ýetmez. Doğru. Ay şoň üçin bar ha. Bolýar ay şu birin nemelenmez. Kösönmäňe dowam deme. Gidiver daray diğer asfaltın üstünde gidiyor diğer afçer oluyor. Norişka pahira matera vurra de pemme kamagla ya diýerlin. Ondan sonra ay nira var atdyk ay bizem bilen odok milletler ya bizem ogla Allah diýer aşanka. Ola verda diýen oňa deret. İyi de mana menem mana diýdi. Mana etdi. Valla önem Tağlan. Jol minnettar bilen aýdyňa. Birden TikTok berde YouTube'a goýsam bolar ha. Ya sesin çıkmady. Mesela yok dedim aýaňa. Birinji Allah'dan, ikinji enematandan başka hiç kimden korkamydyk. Çünkü biz birini tankittamydyk ya biriniň üstünden düşemydyk. Biz başymyzdan geçireni görüň berýär. Ýa-wa. Başyňyzdan geçiren zatlaňyzam görüň bermeseň olaram bilenok, düzetjek bolýan ýok. O dokuňam açdan hawary ýok. Şonuň üçin bir zat etden olar etdiler. Ýok, oň üçin. Bularda onýaly konk teknologiýa ýok, o sesinden tanap sade ederýär. Ey tanarda. Meni tanardylar, tanajak bolsalar, ýurdum içinde kämde oň edenime goýun moýduma ýüzüm güzläp o. Biljek bolsalar, şo taýda bilerdiler. Birgiden 2013'den bäri birgiden daha iş etdim ýurdum içinde käm. Doğrudur. Şo taýdan bilerdiler. Valla. Orta zor yok. Davay falan. Ya halkta görüşelim. Yine ortapar hemmämiziň bilýän, hemmämiziň görün, eşden zatlarymyz görleşdik. Bunam täze zat öwrenmedik, täze zat öwredip bilmedik, bağışlarsyňyz. Yine şowur görün eşden bilýän zatlaryňyz görleşdik watandaşlar. Elbetde bu zatlar näme üçin görün berilýär? Gowun üçin aýdyp berilýär. Şu zatlar görýänligimizi hökümete duýdurmak üçin aýdylýar. Biz görýäs, ine halkam gördü. Emme kişiň görýän bilýän zady şu. Ey hökümet bilýändir, görýändir ýalňyşlyklary, habaryň bolsun. Awa düzeltmejek bolsaň bir gün götüňe de depelersiň manysyny aýdylýar bu zatlar. Bir gün götüňe deperlerem, soň giç bolar, soň praşýanja sorama. Soň giç bolar. Inha ertir Navalny ýigitimiziň sagat günortan 2'de YouTube'dan görüň pramo efir Navalny dip ýürüýte YouTube kanaly we pramo efir görkezýärler.
jaýlanyş seremoniýasy bolýar. Şo taýda her kim men pikirimçe gowy kalmagalym turjogy meňdeş häzirden näme seretseň hökümete bu çären geçirtmejek bolýar, halkam geçirjek bolýar, ertir näme bolýany. Ertir sagat siziň wagtyňyz bilen 12-de premo efirde görkezip başlaýarlar. Görürsüňiz Türkiýe wagty bilen 12-de, ýani Rossiýa wagty bilen 12-de wagtyňyz bir bolan soň Moskwa wagty bilen. Ýöne jalka ne jany bilen töledi insanyny. Şu adam şunuň gorkulary bardy, şunuň duýgulary bardy. Şunuň maşgalasy bardy, sizinki ýaly aýalam bardy, çagalaram bardy. Anha ýygyna gaýdyp, ýygyna dödüp bolmajak bir gitkä sebäp bar etdiler. Elbetde bu zatlar etmese de bu adam ölüp bilerdi. Ýani bizim köpümiz goruluşyga işlemene dik gelip ölüp gidip otursa dogry dämi? Ýa-da inha düýünjük Balkan Aşgabat ýoluny awariýa bolup 5 adam öldü. Ýani aktivist bolmadyň ölüp gidip otursaň ýöne zato her diýdiňde tarih ýazyp gitdi. Inha men ýaly adamlar tanady. Men ýaly adamlar arkasyna suratyny goýup efir edýär. Şolar ýaly ölüp gitmek we biram ay Maraşgabat ýolu ölüp gitdiler diýip adyň çykanok o guruluşda ölüp gitdiler diýip ýa-da bir algy bergisine dawa bolupdyr, uşupdyr ýa-da bir ýere işe gidipdir, şo taýda da villada öldüripdirler ýaly ölüp giden ok zato ýyz goýup gidýär. Ýyz eden şu ýyzyňda tarih muň adyny netip bolsa mekteplere ýazarlar, köçelere dakarlar, ölmede meni Navalny köçesiniň 75-nji çaýyna düşüräýin diýip taksalara binerler geljekde. Navalny üniversitetiň adyny dakarlar. O Putinkin dakmaýarlar ýöne. Putin gidip gidýär watandaşlar. Türkmenwaşyň galmada. Türkmenwaşam o öz ideologiýasynyň ýygyna ýörýän adamdy. Ýöne ýalňyşrak eden işleriniň esasy bölegi ina şu wagtky miwesi. Ýani birazjyk demokratik umtylmalar etmekdenim gaýtam Askar Akaýewa näme diýen boldy? Askar Akaýewa. Men oňa kän aýtdym diýen bolup, akyl beren boldy Türkmenwaşy. Zato şu wagt Merkezde Aziýada iň ýaşap bolajak döwletlerden biri Kyrgyzstan. Oňa akyl satan boldy Askar Akaýewa. Şu wagt Askar Akaýew Kyrgyzstanyň prezidenti, Türkmenwaşam bizinkidi. Soň Askar Akaýew elbetde gaçyp gitmeli boldy, Rossiýa göçmeli boldy ýöne. Netijede men nidi öz halkyma garşy o kaçjak gel, öz halkyma men gaçjak gel diýdi. Bu iş etdi ýöne netijede. Iň ýaşap bolajak ýurtlaryň birim Kyrgyzstan şu wagt Merkez Aziýada. Özbegistanam däl, Gazagstanam däl. Türkmenistana hiçam däl. Ýöne Türkmenwaşy meclise birazjyk rol bermeli, gazet jurnalistika rol bermeli, telewizioniýa birazjyk erkinlik bermeli, o zatlar etmedi. Onuň olum gitdiçe gatak gidýär-de, berkak gidýär-de gitdiçe. Gitleriň döwrüm şeýle de, gitleriň döwründe de şeýle de, ýuwaş soň berkak gidýär o zatlar. Gatadyçça gatak gidýär. Türkmenistanyň tak ýene 10 esse gataýa watandaşlar. Şuň kunuňyzy fanar bilen gözleýäňiz watandaşlar, men size aýdaýyn. Şuň kunuňyzy fanar bilen gözleýäňiz. Eger Serdar Berdimuhammedow jylawyň ujuny başga tarafa çekmese, atasynyň ýolundan ýöremäge dowam etse, şuň kunuňy fanar bilen gözleýäs watandaşlar, men size aýdaýyn. Şuň kunuňyzy tek şuň kununyň önem nägile bir giden adam ma ýöne şunam daja fanar bilen gözleýäs. Men size aýdaýyn. Assalamu alaikum. Aleyküm salam we rahmetullahi we berekatuh. Namaymy? Ýaşy, Hudaýa şükür. Näme taňa ýaşa salykmy? Ýaşymy? Ýaşy, Hudaýa şükür.
Özüňiz kanday? Nemişe edip oturupsuz? İyi baksana. Yaxşı özün kanday? Normal mi? Yaxşı, normal. Hem var mı ya yetmek? Ha? Göne de hem var mı ya yetmek? Yok, Hudaýa şükür. Rahmat. İçim gısan vakti içimin nemesini gahar gadawını boşatgan Türkmenistana karşı inha ýöne şuň aslında Aleksey Navalny de şuň tema özümiz ýala pozitsioner öldürilýär Russiýada türmede ýertirem şoň nemesi bar. Ye tutaya savcı. Kırgı. Şonu reklam edeyim dedim. Ya Murat. Ya çıktırdı ben mi zaten çıktırdı bölsem ya ondan zaten bolmayayım mı? Ya Bolmaýar. doğru. Oğlum doğru. Bolmaýar abi. O yekece okunwa. Onam ýöne howa Astraliýada edip görmersiň, özüň güýçli awçy bolsaň. Aa doğru. Yekece okuňy taklarsyň ama mendina. Neyi de sen? Häzir Fransýada men. Aýlan görnäý baňa. Basym bir Europarlamentde da çykaýmam mümkin bar. Europarlamentde şu Yulia Navalny ýaly Türkmenistany. Gözleme ya bu. Aleksey Navalny diýip aýdyp berip oturýar o. Ne elden bedinlen yok ki sene. Häzir geldim brat ya aynaşmışsın onatsa. Oňa Hudaýa şükür bolju. Öýşe sağlık mı? Yo men o politika zady sokma men o. Men öýşeň soraýyn diýip zady. Nifiga sebäp freedom diýip aýalypsyň onu da ma. Özüm için yazdım onu. Başka kim için yazayım. Freedom bolanda näme bolýar? Yaşa bilen her yerde özgürlük de bura. Yaşa bilen ha. Ýaşap bilen her ýere özgürlük ýaşap bilmedige Ýewropada, Amerikada da Arkasında men yazan zadım 2021'den beri 2019'dan beri şu saytım. 2019'dan beri Facebook'um var şu. 21'den beri zadım ba. Doğru. Türmede olsa da özgürlük bol bilýär adam türmede Biz olsa. bakta oturdum ağa. 2006 2009'dan ya gittim. Mart'ta sürrettim okşam. Ni haýsy ýurtlarda? Türk'ten ana. Sen nerelerde? Türk'te näme häzirim dokument problemama uzatma kimlik. Ne gelemaklarıma zat yoktu, zagran yoktu. Ben 2010'da geldim Türk'e. Sen 2010'da geldin o. Ondan beri aydan pörnün konsulun yanında Kemerburgaz, Göktürk'te, Liboy vremi attenşen bar olsa beçeler bilen zatlar bilen havarlaşıp bilen ha. Hiç problemi de. Hemen sürdüm bok adamsın hiç hili problemi de. Yo konsulluk bilen o anardan video paylaşadılar ha. Tikeminde de ha. Yanlış yaplamam baniyime de men özüm için aydan da tikeminde de. Şimdi hiç sıkıntı yok. Konsulluğa men alergiyem var ha. Bardır men kem var ha. İçinde koyup bir de oldukça men de. Abi insanlar aynı bile sana armiyasın var da ağaç olan bile o jeners için zaten de olmadı. Meni süydüm berotlar merten zaten berotnem hiç. Yo menim hemmetine bir ayaktan turamok bardır içinde kanyeşna normalnoy patsanlar oğlanır gıylar. Var ha. Vizan olmasa girinler. Vizan bolsa karoçı bilet $50 ödüsün vizan yok olsa $150 ödüsün onlardan. Del menin dostlarım. Men dostlar men etken bara $50 da $20 sonra mana olanlar o içindeki iki sana hakkında yetmek var. Öz olanlarımız ya. Sen tanıyorsun ha. Görsen tanıyorsundan. Doğru. Vizan yok olsa $100 ne demek ya konsolosluğa girmemek. Ama vizam yok mesela. Girecek olsam ben ona bile $100 vermelim. Ne için vermeli vizam yok. Onun için girmedi. Turçada biz dokument ya da vizasız getip gören olsan $100 vermeli. Ağa hemen sürdüm bok adamsın. Bak hemen sürdüm bok adamsın. Ben sana açık aydayım ki 2011'de geldim ben. 89. yıl Google
Hemme kimden sonra ver ya da dayanç deyip tanıdılar ya da Google deyip tanıdılar. Ekzek bizler karaçı da begenç kuvanç da he. Kim bolsa näme diýen bolsa getirkany gurgun dele Doğru soruyan pulları ha legal 100 aga bu hüzat gerek yok bu hüzatlara da gerek yok 100 gurgun dalkany bular kim? Ha men Göktürk'te Kemerburgaz'dayım men bile konsolos tanışım var diyenler kim? Ha görelkana men ama Göktürk'te Kemerburgaz'da yaşayın. 2018'den beri Göktürk'te yaşayın. O görelkana aga pros merak ettim. Görelkan kime var? Bana näme men ne yok onu yol tanıyan niye? Yok. Sen çıkarasın ha. Ya efirlere gelip diýerler de näme onu haýsy biriniň sözüni idarlap ýygyna düşýär. Haýsy biriniň gep ağızlarda gepler oturanlar da doğru yanlış. Yani $100 soramaklar ara yanlış on $100 sorayan olsalar vizan yok bolsa diýip. Sen gelip görün bilmisin ki ağa sen. Men yo bark görmek barmalam etmesin Allah'acan. Şu Türkmenistan'ın var ha, Lüboy edarasında men sana bir deyin. Ni toko konsulluk, Türkmenistan'ın tamojnası, Türkmenistan'ın migrasyonası, Türkmenistan'ın bankı, ova seveti, dom pravlenyası, Lüboy edarasını, alergiyem var ha men o. Şu görsem var ha, mırrı kımatlan ya şolur. Gepleş başlasan, gepleyen sözleşsen. İş başaran oklar, dine pul bilýärler, korrupsiýa var. Onu bilip durup menden soň nimedi bilemok. Yok. Ben bitirecek kaldı Pul vermesen hem işin bitenok, o soň bir rehing atlan ya. Yok. Doğrudur ağa. Ha nito düşünmemesen ya yine geldim danım bes koyda tutayım sen ya. Men yani meni çakmağını İran min yaşasın ağa. Çıkımda da bak şimdi. demek şey diýär, menem şey diýen, maňa degen ok dämejek, müň ýaşa diýen, menem şey diýen. Öň meni diýemokdum. Öň diýemokdum, men diýen çünkü bizim halkymyzdan bara. Halkyň bähbidini gurrun etsen. Sana sağ olsun minnetdarlyk aýtjak ýerine bara. Yok o prezent mi olacak? Ha bu kulübün millete yaman bir yerlerinde. Yok millete yaman görünüp ne prezent mi olacak? Men seni конечно destekleyin ağa. Senin şu panyatan olsun zaten. Ben de sen destekleyin. Millet Zannetmeyin o Berdi Muhammed'in adamları bular en kenar var ha. Ay telefon ettim sırada. Ay ver o hiç sıkıntı yok. evet. Yine şu ilimdaki Ne onu tanımın ağa sen tanıyın o. İyidindaki dur ben sana bak. İyi gayde. Ya aytma ağa sen men sen aydıtına baştan beri ettim. Men sen yaptın can sağlığın sonra hekimde de arkandaki Bir millet için ölüşün arkasında ertir millet duruyor mudur onok mu ertir görüyor ölsün bana ne milletin arkasında durmadı bana ne ağa çıkıretsen ya Rusya'ya kılıklandıran ok diyen mi? Ne tabi Yönü bizim yurdumuzdan Rusya kontrol ediyor. O tarafına teresen birazcık Rusya. o tarafına davulun zaten de o tarafına davulun güzel olmuyor ağa güzel de kayısı bir bolar ağa bu hülam deyip daşlama biz özümüzden daşlama bolar bir zatlar bolar inşallah bu hül gitmez bu hül bitmez her kimem çağı doğru her kimem çağısı var her kimem oğul kızı enes atası var Bu hila gitmez. Bir güne nokat koyuyorlar da bir hila. Sen hem gelirsin o zaman. En ağarın yetmeklere, sizlere, yetmeklere deyip. Ya nesip bolsa yok men öz yurdumda yaşasın melere doğru maydan men şu at Gelip Avrupa. yaşa vermeli ağa hiç kim için bakma da bu hayatta. Avrupa bu ne yaşatamam. Yine gedeyin diyemem pulum var bu da şükür. Gedelence de diyemem yani bana hiç elim var anokşulatlara. Orada can sağlığını versin Allah uzak ömür versin de ağa bilen. Yakışıklı çocuksun, ailen vardır falan vardır. Enen atan. Ya inşallah. Ellerinden öperim.
Şolar saklaýar men intagam şolar saklaýar men dawno bolmasa. Olmasa direkt prezident olacak afşum. Davno yaylak ya beylak bolýan o prezident boljağımda. Ne üçin bana şu prezident kılıp diýerler. Maňa näme? Yemin ederim sen prezident olsan ben seni seçen. Yemin ederim seçme git. Seçmeyen şerefsizdir. Allah yemin ederim. Ya men prezident bana kılıp diýerler. Ne üçin men deputat bolmak isleýän aslında da. Ya boş ver de. Men deputat bolmak isleýän, ýani meclisde bolmak isleýän. Men prezident, premier minister, deputat bolmaly, premier minister işlemeli aslında. Prezidentim bu wagt ýaly bar doluşlar alyp oturmaly ola beýle. Şu wagt bar vlast onu kanuna möhür çykarýar, prokurora möhür, kada möhür, ýerine ýetirýäne möhür, kanun çykarýana möhür bolanok ola onu paylaşmaly. Zaten deyin ağa sana sorarım. Sen prezident boldun diyelim. Ya, bugün seni seçtik karaca. Senin dostların falan filan yeğenler yalak gelse. Ne mi diyorsun ağa? Ben onu merak ettim. Vay. Ola dostum eken men garnaşlarım şonu yalak gesse birinji bilen şolardan başlaň diýmesem. Etme ağa. Конечно, men özüm şu wagtdan ejer çekip oturan adam bolup men etir kun şu wagtlara ýol bersem nähil bolar? Ondan bir zat bar. Sizin düşünmeýän zadyňyz prezidentlik şu wagt Türkmenistanda şular ýa dolandyrylýar. Geljekde prezidentlik biz şeýle bir elinäki wlasty paýlajak eýleki nemelere, strukturalara, ştoby şonu itjek diýende edip bilmedi ýaly. Düşündiňmi? Şonu itjek diýende de. Toýst geley bir nefsi azy, nefsi bir zat bar, dogrymy? Nefsi ağa. Ya. Nefsi bolany şeytanı dinläp duran nefsimiz bar, pastaýan şu. O Müslümana ait bir şey ya. Şu bir azajyk zadyklýa her wagt köpüslýa, her wagt öňkü adamkärçilik duýgularyny unutup şeytana ýykylyp urýan häsiýet adamda bar şo, nefs dinleýär şonu. Nefs Müslümanlyga girse Müslümanlyk yok o zaman. Tamam. Eğer men o nefs temasyny men aýratyn ýürüde dini temada görür bar gün. Tagam mende bir plan projekt bar. Şu prezidentlik wlasty üçe bölüp konkretna şoluň arasyndaky deňaramlygy emele getirmesek şu ýurtda prezident kim bolsa bolaýsyn gün 2 ýyl berýän men. 2 ýyldan soň şu baştaky Murat 2 ýyldan soňky Murat däl. Baştaky Merdan 2 ýyl soňundaky Merdan däl. Ütgüýe adam ütgüýe. Düşündiň? Adam ütgüýe. Şu wezipden boşaldysy gelenok ýam özüne ýene eli içine egirilip başlaýar, oğurluk edip başlaýar. Ýani edir şu Gurbanullaryň beter bolup çykýar. Şoň üçin şu bolmady ýaly deňagramlyklary 3 tanak yasama, yürütme, yargı diýip türklerle aýdýarlar. Kanun çykarjorgun ýerine ýetirjorgun kadyet. Üçüniň arasynda deňagramlyk edýän, meclis edýän boldy. Doğru. Ama sen bilen ýaýyn ýapdyn abi Gurbanulla bes paketde mi? Guriş protok bizlere zady değil mi? Guriş protok. Biz paket bolýandyr, конечно, bolýandyr. Serik var zat var. Serik var, ikisi ama o. Ýöne sen kimdigini bilmänsäňler olur eden zat. Ben kimdim? Dayanç beýenjif men adym familiýam zatda bar. 2012'de aýtdym. Yaz bolbersin, o hiç sıkıntı yok. 2012'de gaýtdym. Sen durny prezidentlikden öňörtü sen boýunda o Haçan beýlek görýär. Şonu batyňyz däm meýdandasyňyz däm men şoňa raşit edilýärmi sizi? Bize de meydandan başka çıkmam yok. Vallahi. Meydan tıptırman esası. Meydanda olmalıdır. O meydan bizlere bağlı. O zat yok, sıkıntı yok. Boruş, merek, okula, bukula zatla çıkıyor. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Nurun hümmet goma. Ay, ona da şükür. Goma ödünüz neyli? Arma. Şükür. Neyme täzelik? Goma Ay täzelik şol önkülük. Önküdulluk. Videoňyzy gördüm. Türkmenistana var ýa-mı? Haýsy o video yok. O Kakamara Kadirov gidesi gelýär. Ýurda dolanasy gelýär. Şoňa Türkmenistan hökümeti şu pasosto ruhsat beren oken. Men gidesin ağa, meniň Alper ağa, men gidesin.
Mesela. Bizim hem gidesimiz gel ya. Yani bizim hem gatı var. Huvasak del bu taylarda durmana. Ha. Ay siz var ya Kanada gittim lan. Yo nesip bolsa bizim hem wagtymyz var ýöne häzir del. Ýöne Kakamat Khadyrov pasolstva Angliýanyň ilçihanasyna, Angliýada Türkmenistanyň ilçihanasyna ýututan olar oňa ruhsat berenok. Özleri Türkmenistanyň içinde gözle agtaryş nemesini çykarýarlar, rozus çykarýarlar. Hemen gitjek diýerim bolun ruhsat berenoklar. Nähil gözle rozus bolýar men o. Çıkış gören adam onu almadılar ha. Abi o rozus konverttirler ha. O rozus näme üçin berýär onu? Basarlar onu. Olong üçin baran o siyasi bilen ol diye men niye üçünük maňa üçün ýetik diye ziyaret etjek ayet Ýewropa Nuraga soracak ya Nuraga. Nuraga burada soracak. Zatma sen bilen gepleşenleri sırası alırlar diye berde konsolos. Yaklay ýejen o kim Конечно, profiliňde öz adyň, familiýaň duran bolsa, suratlaryň duran bolsa, ýurtda namartlar basış edip biler sen horsaryňa ýöne. Aýny türkmen biler çawat boldum kadiýan nirde nähilek çykyş etmeli, nähilek profil düzmeli. Biler çawat boldum kadiýan. Ağa sen näme romantiýa girikdiň? Ana efken gelip alsalar kim alsa men alsınlar diýjek otyň. O çygar galat senin romantiýa balapsyň. Kemer burazama konsolosun ýanynda diýjek oldum da. Aljak bolsa. Senem bir romantiýa balapsyň şem ýakaly. Bolly. Yok men sen tuğulama sen başka beylekler üçün aýtdymlaý men onu. Çükü turan gelsin alsın ağa. Yemin ederim bak. Emen südün bok adamsın. Çükü yiyen bolsa gelsin alsın. Vallahi yemin emen südün bok adamsın ve almasalar bu 27 milyon mu 30 milyon mu eneme gelsin alsınlar. Ben Kemerburgaz'da konum atayın ağa. Libay kime. Yemin ederim ha. Kim ne ki sen bilen gurun etmek yasak mı amına koy? Yani neçe yasak olsun. Benim siz ýar vatandaş. Sikerim ağa senin şey adama menen sikerim. Ha prezident hakta gepleşemez sikeyim anasını amına koyayım. Gelsinler gene aslında. Yasaldaşı değil ki. Aslında gelsinler aslında. Aynen. Kemerburgaz'da emen südün bok adamsın bak. Emen südün energiýaň häzir tyşytly gaýrat ediň. Energiýaňyzy geljekde sakla. Energiýam zaten wagtyňda. Onu häzir aýrat ediň. Energiýamyz o siňik gidýär o çölesiňen ýaly. Ha, çöl hemen galdy çöl özledik da. Wagty tagadyna saklan, wagty tagady gelende görkezür nesip bolsa. Men näme üçin ýanky suraty diýen ertir nähilek adamlar üçe görüň ertir saat 12'de. Näme ýok? Navalnyň nemesi jaýlanyş nemesi var ertir. Navalny öldürmi? Öldürdüler ana bak. Ay bile. Türmede öldürdüler ana. Fransa tağa ondan geplesene. Fransa ertir 12'de primo efir Navalny Live diýip YouTube kanal we 5 milyon patpisçik şol primo görkezýär. Nerede jaýlaýarlar kany? Şol nemede ýazylgy durdy. Moskwanka? Yok, men häzir aýdyp bereýin. Bolýan ýerine aýdyp bereýin. Tak. Neme diýe? Ýaly men okudum, men şu wagt tapdym men. Moskwada jaýlatmadylar la ýa. Yo, Moskwada däl. Немесine çenli ba. Отпевание Алексея Навального пройдет в храме иконы Божьей Матери «Утоли моя печали» в Марино диye. В 14:00. В 16:00 Алексей похоронят на Борисовском кладбище diye. Bilemok Borisovskoy kладбище nerede yerleşiyor yana. Матери «Утопи моя печали» diye çerkifte ilki. Neydi ne yapayım basanesin amına kadar yolu var opşumağa. Sen açık konuş. Öyle deme ya. Oloryalı adam döremýärlaýyn. Ne oloryalı adam döremýär. Döremesin ağa zaten. Bu bak düşmandan da yaxşıdan da hiç kimem gitti bu oldu ondan sonra mahtum oldu diýesin ağa. Ya döremesin bu hil adam. Bu hil adamlar var ya. Nuron fanatiği o bey değil mi?
Köpçü diyecek aga men Nur aganyň zady de düşman ya da Menkler var ha, gaty däl o menkler. Navalny güýçlüm kädiýänler Nury. Yok. Конечно güçlü o. Yani tanımasan tilemez diýer ha, tanımadık tilemez diýer. Yok aga, o zatlara gerek yok aga, okudan. Bile zat gerek olmakdym bolsa. Navalny görkezden mertliği ol действительно yani o sennäki mennäki duygulary bolan adam çağalary we başgalasy we taşlap Erkim edip bilmeýär. Erkim edip bilmeýär ol gitmänem oňa gitmede diýdiler ho Germaniýada. O batyljany bile gitdi adam. O gitmede diýdiler ol. Gitdi ol ýa-da. Mert adam ýöne. Gaty mert ýönemene de däl. Şoň üçin bar ha. Yo sıkıntı yok. Birden gep gizlep yaşayacak olsam. Luş deportisini men 2012'den berber men Zagranyo Kulnus mamaydı tüm mesela. Kulnus mam diye Kulnus mater diye men Kulnus mamaydı tüm men sana. Düşündün brato. Men de Zagran bile yok. Koyunu pasport bile yok. Hazırım yok. Konsulda benim bir kısım armiyasım var. Çükümün neresine yesinler bir kısım yanlışını eşittim. Enesin ama ne kadar yolu var brato. Sen bana neyim küfür etsem? Yaman gepesem. Ba enesin amına senin yolu. Ba enesini sikken ben onların. Kimem sikmiyse iyisin. Benim Kemerburgaz'da bolmasam enesken 37 milyon men enemi siksin. Gelsinler beni asınlar. Men dayanç beğenç asınlar beni. Пожалуйста, buyur brato. Hiç çıkmadan hiç kız atıyor brato. Yo, nemetme otur dayanç barmut. Sakinleş, onu ya neme gerek. Yo sakin zat. Yo brato men kızam yok ki. Kızam enesinin ağana kadar yolu bari neski. Konsul eneski. Merdan enesin ama. Ama şey yolu var. Vallahi haydi tilmesen brato. Vallahi haydi enesin amına kadar yolu var kimin. Yöreceğe. Başka hiçbir yol yok. Yo ol energiýaň saklaýaňdy. Hem bilýän gater bet menden 10 esse aktivist menden 10 esse gaharjan adamlarym men bardygyny gördüm bilýän köpsüň. Ya boş ver. Evet. Boy verem. Men sen gel giriş gatnaş enesin sen satanyň enesini amana etken. Bolýa tamam şimdi ayal maşgalalarym bar eferde. Ayal maşgılar bozulsun. Ayal maşgıların gürüne çek zat. Del ki aga bu. Gelin özel. Bir de birazcık erkekler gerek. Yöne bidin bugünden. Yani yerim bidin ayal maşgılarımızdan gatmert. Onam değil mi? Bidin ayal maşgılar. Yo sen yanlış düşünme brato. Sen erkeklerden kabir ayal kızlarım erkek. Hakiki. O zaten manzara etmiyor. Olamır hakikat. Aplaus sen ne mesesin tanış olun bir trend yola dälsiň da ho. Näme trend yola düşünmedim. Trend yolun atasy bir var diýen bir akaunt. Doğa yakma gelen bolmaýan sene yetme. Yo. Bakar göz goýa seni göt. Aşak neme orayal diýme o am sen neme diýen? Yo şakada tiňi çygargalyň o bu hyç değişmedi. Yo men Azerbaýjanyna lay bot Polşa wiza araşpýatyn Azerbaýjanyna bir gürleşen diýdim da. Götü kurtardyň o şu. Doğru. Hani var gelecekte göröl hani ertir näme bolýar ýöne meniň bir howatyrlanýanlarym biziň yurdumyzyň üstünden ýanky Putinski bir rejim da kontrol edip oturan. Men şol faktorlar boýunça köp zat pikirlenýär. Men sana burzat aýdym ora. Biziň nämämize garşy olong näme? Ana şuraya zat eşitdim de Nuruny diýerler olyn ara näme men özüme ýaş bolan bu orsun diye Oğan'dan şu Talibanlar Goriya granitsada orsun eskerler zat diye şu çynmy karaýy şu bizim granitsalarymyzda. Orsun çekinip most bir de bir neme de bilmeýän bolmagy mümkin ýöne men başga Heydal tarapyn badyrlaýan Nuri. Heydal tarapyn badyr ýöne başga da bir dady bar. Ho. Häzir Oğanistandaky talipler Türkmenistana aladyň kursak girse Homuňa garşy çykjak özbek çykar bolmanyny goňşy döwletlerimiz gaza Türkiýe döwletler bular geler ha biziň güýjümiz ýetmese de. Ola aslında çözmana haky biram şuraya barda eşitdim habarda şu Putin näme edip diremen düşünmedim tek görüp ýetşem ok. Wi-Fi go tutmasam bu
gaz kesipdi. Sen habaryň badyrly Putin näme şu näme gol çekdi? Putin kellesine gelen alır azıyorum. Habaryň barmy? Nira Ýewropa mı? Ha o 6 aylyk bir dat diýip. Gaz. Menin soň çıkan olmasa edil şuun. Yo şurada betde gördüm habar, Türk habarlary. Häli yok häli premo efirde biraz gurlap durdy hawa. Men dol görüp Habaryň ýok ha? Şon sonra nidim sen habaryň bolýar. Yok häli premo efirde näme temaň ady neme? Avşım me. Tamam. Yok Dur häli. YouTube'a goýýan däme? Ertirdiňlerine men ýaýny şu wagt gördüm. Awa ertir goýjak netip bolsa. Böyle. Ýa-da bir dost bolmaz Türkmenistanaky bolan başyndan geçen tejribelerini paýlaşdy. 2023-de gelipdir ýygyna. 2022-de de gidipdir. Aňardaky 2023'te gelip nädip 2022'de gidip ona düşünmedim ki. Yok 2022'de gidipdir ýaňy bir ýollar asyl bir kres gidiwuranda gidipdir. 2023'de de gelipdir. Ha, düşündüm. Yani bir 9 ay bolup 2023'te gelip 2022'de gittin çoňa zaten. Yok 22'de gitti, 23'de geldi. 23'ün ayaklarına gelipdir. Şu aňardaky tejribelerini paýlaşdy. Sag bolsun. Taksatçylyk bolupdyr bolmanlar ödülo bilen Aşgabatda girip çıkan ýagdaýlaryny görüňlerdir. Opşy şu zatlary ertir YouTube'da elbette TikTok'um berse, TikTok'um käwat berenok nemelenme. Öňe öňküňiz ýa-da däl öýdäne men bir kilmenden girem de bir 10 näş aktivist bolup oturýardyň indi bir şu seretdim onu köjüň. O Farhat tutuldy diýerler mene açykyly var da bir. O Farhat tutuldy. Farhat da tam TikTok'da hereket eden nokta, YouTube'da hereket eden. Ha, YouTube'da diýdiler de bilemem. Yo beýle kolonlar bar. Ýöne şu wagt meniň Näçe gaçyp etmeli aga şunu Nur aga. Komentarýalarym ýapyk dur. Çünki bolgusuz nemeler ýazandan diýip. Näçe gaçyp etmeli bar, näçe? Beýle kolonlarym bar gelip. Yo efirde ýoken şu wagt dirdim ýa men efirin soňuna girdimmi bilemem. Nur aga näçe gaçyp etmeli adamlar gelse gowa ha. Olar hemmesi tanýar ha. Nur aga baksana. Näçe gaçyp etmeli bu zatlary? Ne üçin gaçyp etmeli bu zatlary? Çünkü korkup tapşym korkup etme. Näçe korkup? Yok, gorku yok ki gorku ba bolsa etmezdik. Gorku yok ýöne. Şunda aga, onu için soracağım. Tamam da ol işte gorku boldy bolanok ya. Gorkmaýanyň gorku diýär bar. Ýurdun içinde de etmek diýmek olan batyrlyk gorkudanok, ol samsykly gorku diýär. Çünkü o taýda sen bir gün efir açyp tak şu wagt 3 saat där oturýar. Eger şu taýda baryp açan bolsak 1 saat geçmek ha. Kapyn kakıp öçürüp alyp gitmeseler dat bilmedin. Doğru. O taýda senin taksini görübem ok hiç kim. Tarp turp bolýa. Ya meni görsün ha meni görsün. Masana falşy neme öýlene basyp görýärler boldy ýatýan o içeride. Indi internet işläp desem. Yani kelläň işleri hereket etmeli. Fransa'da mı Nuru nerede? Ha Fransa'da. Ha, ay böyle. Aynen. Ay Avrupa barmalı da. Gelin. Avrupa var sığınma gelin o vatandaşlar köpürak sığınma gelin. Ay yok la yok sığınma. Sen alp bildin mi ne mağarada protest etmiyorsun değil mi? Yo men sığınmany näle Polşadan aljak boldum aslında. Olmadı. Polşada da Belarus aktivistleri 3 ayda berýär Polşa. Belarus, Ukraynlara, beýleklere beren ok eken. O taýdan menim geňem gördümle kampanyada ne Türk wa, ne Pakistanly wa, ne Siriýa wa, ırkçılık yapýandyr. Ne Afgan wa ırkçylyk edýän eken. Inoň biram Dublinski prosedura diýip bir zat bar eken, bizem mundan habarsyz. Men gidemde Şweçiýadan tapşyrdım. Bular Dublinski prosedura bar diýdiler bolun. Ay maňa Polşada bolýar, ýygeriň diýdim, Polşaga gitjek men diýip özüm bardym. Menem bilem ok bu zatlar çünkü işim aktivizm men sığınmady hala. Oňa seretsem bu taýda da ırkçylyk bar. Oňa hani reşendesini gördük, bolmady, brat gaz geldi, apelýasiýa etdik, ýene brat gaz geldi. Maňa aýtdylar şu diýdi Gurban boldy, sen şu taňa şeýdi pıçak dirap durana moza diýdi, şular beren ok diýdi. Bravo, emesin. Gallanca tapşyrdım men.
Ayın Yalan. sen mesela pasportun deyin sonra alıp bilmesen onu yani kıyın oluyor da sana biliyor musun? Ne etçi? Yok, näme men pas bana beriýär ha onu bunun gitjek geri yok. Berde o ýaly neme ýokla o iýerjek bolup durýar. Ýok, Germaniýada bar ha. Deport edilmeli diýilenden soň 5 ýyllap ýaşap görünler bar. Deport edilmeli karar çykarnan soň. Bu Ýewropa ýaly seni türklenkel tutup seni o lagerde saklap. O ýaly deport. Ýok, o men ýaşajak gel şo ýurtda diýen bolly wsё. Gitjek gel men diýen. Men ýaşapym gel şo ýurtda diýen. Şonam deport eden oplar. Ödem ýymyna türkmenleri. Türkmenistanlar. Çünkü Türkmenistan şu an Freedom House'un ve Human Rights Watch'un raportuna göre yan yakında daşary ýurtda idarlamalar boýunça da 5 döwlete girdi bi. İlkinci 5 döwlete girdi. Şoň üçin bu atçotlar oňa gidýär, hökümetlere gidýär, bular öýde arasynda görýärler. Şoň üçin Türkmenistanlara birazjyk aýratyn neme başga milletden käbirlerini deport edýär, türk bolsa mysal üçin. Ama Türkmenistan hemmesen mutlu ağa. Hemmesen doğru. Ay Türk'e mutlu değil la inne. Yo, Türk'te de edelik yok. Türk'te de edelik. Türkmenistan'a dütün, Türkmenistan'a dütün. Abi oturkanaya doğan bir mutsuz kanaya çıkar kalan o gepte. La o Geple. Ayday. La yıl ne yıllık topla geldin bari o çıkar kalan. Ayda ne? Zada ağa berde. Türkmenistan'da yaşapıyorlar ağa. İçeği var, işçeği var. Ben 2011-2012'den beri çoban dostlarım var benim. Doğrusunu aydın da çoban dostlarım var. Olar gelen yok en eski. Ben geldim ne eşitmiyorum ben beri huyuyozdan ağa. Olar gelen yok da. Üyü var, cayları var, olan maşınlar var. Ne eşitler ağa. Bir destek bardır anagar. İlla ki ben esken berdi Muhammed deldir ay çıkar kalın. Men sana aýdaýyn sen köpden bäri Türkmenistan görüň ok 14 ýyllarynda paşdy. 14 ýyl bolan. 14 ýyl Türkmenistan ýok men sana şoňa aýdaýyn sana. Ya benim şuna çakotin ağa ben gelmedigim bile armaya gitmedim oğlanlar orada çopan zat bolup işledik de ağa üye bir hocaga bile ekmek olsun zat batı. Olar hali gelen yok en eski. Men Türkmenistan'da Türkiye'de ol ben ağa İsa'da dünemi oğlanlar onlarda bile zat etmiyor. Olar ne bileyim el ağa bular. Senin o jangadyk gelecek bolýarmy diýip. Gelecek bolýarmy diýip jangadyk görün. Olar bile çağlarım bar ötüyor öňünden al çıkıp diýerler ha. Olar toy edip zat edikden men bekar. Olar çağlarını çıkar. Vay bo. Maşenikdir olar anagar. Vallahi oynatırlar. Allah. Sen öýlenmedin mi näme bu ýaşa gel? Ya mer yok öylemedim. Her gün öğlendim. Zaten. Men ana şu Nuray ya näme trend ýoluma gidýän idimmi düşünmedim la. O bir trend ýoluň atasy bir bardylar şoň sesine men etdim beni. Ha trend ýoluň atasy bir bardy. Menem aýdan näme düşünmedim. Düşünmän alynay. Abla maşinik olup çıkmayan sen Vasyo. Bak. Kulağın kesemese. Tamam. Yatan üstüne tron elmesin ya. O yaşlı näme diýen? O näme keýpet? Yo. Bak näme keýpetden. Ay bol ya oğlunlar. Yetki görürsünüz atamı etmeyin firmen yapayın. O şey göraymasa kanunna sağ olun. Bol ya. Oňa temmede can sağlyk gülýär Hudaýa şükür. Munça bolsa şükür Hudaýa. Allah jana. Ha gepler olsun canın sağ ol. Sağ olun Freedom dostum kendine iyi bak. Demele bura. Energiýaňy sakla. Bular ýaly ýaýratyp görme, ýaýratmaly ýere öňden täklip bolsa. Ertir görüne ertirne ýaly energiýalaryny çykarýarlar. Sonra çen. Son ýaly ýerde çykarmaly. Ona çen. Bol ya şey sağ ol. Ona çen. Vallahi yemin kaydet. Azra kaydet. Azra kaydet ve kaydet. Ne elem ýaşapýaryn diýeýim sen haýdaýyn. Yine may deyip göremezsin oyna afradım deyip sen yetmek kvart edam maşenik deyip. Yo bu var bu normal adam yok Türkmenistan'da. Hemme kiş maşenik. Türkmenistan baş tonu maşenik. Sen tanımadın bro. Sen beni tanımadın. Sen marketin önünde arkandan gelip vuran atlardan ben bartım dayanç. Bartım. Gelmeliler şovat gelmeliler o. Ben internette gördüm ha. Dursun paylaşıp. O atlar Dursun zaten.
Dosoltan okudum ha. Aa, dur sonra kırkasız zaten. Geldik hiç gidem zat yok da çıkaralım. Avukat getir kameralar. Kameralarım sonra çıktı. Bak beni ninni tanıyalar da, ninni beni tanıyalar da adamlar ama şu vaatlar gatı tanap yetişen oktular o. İnni onu önküsiyalak olmalım ka diyen menem çaklayan o da. Arkadan gelip bilmez sonra enesine amına sikeyim. Enesine sivit aile sikeyim. Sivit aile. Gördüğüm sana namartlar arkadan gelişini. Valla bana ima diyor ettin de enesine amına emdiren sivit ne sikeyim ben. Ha, sen düşün çaktırma sen bana ima deyip bol bana kalsa enesine emcene sikeyim amına koyayım. Çok olur var ha. Amına koyayım. Olur bilen konkretne hesaplaşmalı nememiz öň dolay şu elimize tayak alıp gerek. Olur yok ki. Tayaklar çıkarma. Olur yok ki zaten. Başka türlü gitmiyor olurlar. Oturuyor şu tayda. Emcene arasına sikeyim alırım. Şu halkımıza bir köpük peydalı işem etmeyeler. Bizim şu yüzümüz yıl gırtıp bilseler zor boldy şu olur. Yüzümüz yıl gırtıp ama bilmeyeler daha. Dine o yalňyş spektakl o bir gepleýä galany bloknotun başynda o bolgusuz ol nemeler. Edýän pohloram ýok. Dine korrupsiýa ösüp gidip otyr, işsizlik ösüp gidip otyr. O paraholuk ösüp gidip otyr, yalan spektakl ösýär dine. O bir de gerekli zat däl ol, halka peýdaly zat däl ol. Özlerine gerekli ol dine. Aynen arkadan gelen. Ben yemem tekrar edem. Düşünýän diline biz gepleşmeli bolýar şoň üçin. Ha, bunu etmek bilen men ýalňyş ýola girýän olup bilerin ýöne men ýalňyş ýola salýanam sen. Yanlış yola salmadın eneden amına sikeyim amına koyayım ya doğru yola salsın gelsin canım. Doğru. En bolsa gelip doğru yola salsın amına koyayım bu zamana kadar. 21 yaşında geldim İstanbul'a 21 yaşımda geldim 33 yaşıma şen İstanbul'da semiyam için yaşayacak ne bileyim okuyla bukul deyip yoran basam en esken prezidentinde amına koyayım gençlik ben esken nahoy nojun İstanbul'a ver okulam diyelim. Hiç güzel. Dedim zaten. Amına amına adam sikeyim. Şu 33 yaşıma çene Allah getip görün şu doğru mu onu diyen mi? Yani. Doğruluk bu olsa geçsin orasına men gerim yurdum belli. Burada 37-38 kişi otuyor. Gerim yurdum belli. Mene bilen bile de o. De sen zaten İstanbul'a gel. Liboy öğremi. Göktürk'e gel. Dayanıştı liboy öğremi. Türkmensana ne tip olsa ağzı birlik bilen ululakan huda yolu verip gelecekte bir şeyle bir toy eder ağzı birlik bilen. Türmedäki ol bir kanun tosok edilenleri daşına goýuber. Öldüňe pikirini aýdan üçin basylyp ýatsanlar bar birgiden. Olar goýuber. Bulan özlerini ýöne şu kanunyň adalatyň öňüne çykaryp kadyet hem kanunda näme görkezýän bolsa şoňa göre hereket etmek şerti bilen kanunyň öňünden geçerler. Ondan soň aklansınlar. Aklanıp bilmeýän bolsalar cezasyny çeksinler. Sizin özüňizde de görkezersiz ne tip bolsa. Siz fikir etmeň çynownykları. Ben görmeýin. O köprüň bu gapdalyna durup pastaýan bizi türmäge basýançy bolarny fikir etmeň. Sizden bir gün sizem köprüň bu ýerine geçersiňiz, bizem bu tarasyna geçerse onuň siz bilen hasaplaşar. O aktivistler birgiden adamlar tutanyp bolup basan bolup sen. O maşins şo ne oturan kady, şo ne oturan tülçüler sizden jogap. Men aytkan radno. Aytkan ben jinaçy olmadyňsa bu zamana kadar falan filan konsulanda falan filan dekan näme diýär bu ene esken kadar. Ya boş ver baka. O olmaýyş sady. Ne çok olmaýan. Bolam ölmeli gitmeli. Enesinin amına kadar yolu var hemmemizin senin hem menin hem başkasının hem öldü bitti o kadar basit bu zaten politika der ki bu. Yani adamın ömrü geç gitti ayrılıkta onun başka näme gerek? 2004 yıl krizgesini işlemeye bere enesken sesinde okudum bile pasanlarla bile dava bile keyfede zaten pul verecek değilsin. Onu mu istiyor Türkmenistan? Enes'in amına sikeyim Türkmenistan'ı. Kimen bosaydı ver. Valla Berdi Muhammed o serik ele bilen Türkiye gele ele düşmez mi amına koydum şerefsiz.
Yemin ederim. Dol bolyn. Yo no yo. Vallahi. Türkiye'de paka nimetmen odolam Türkiye'deki Türkmenliğin gününü kıynaştırıp otuyor o Erdoğan ile. Bak. Enes'nin bak Radna ne sana diyeyim. Konsolosluğundan bir besbaka Türkiye'de Erdoğan Bak kıynaştırıp ben sana bir söyleyeyim. Enes'in amına kadar yolu var. Bak Enes'in amına gelsinler alsınlar gidelim. Boldu bitti. Beni sustursundan gittik. Boldu öldük. Enes öldüreme Enes'in amına tıkama ne işe deme etsinler. Netip olsa sen yanına dostunu cemlever özün yallar bollu esası. Eştersin ha bir gün Nur gidip bar ya Nur bar ya yolla kendini. Bararsın da bollu. Şovat. İstanbul'un yarısı %98'i. Şoğun neyme görkezmer olsa görkez ya. Hem şoğun mertlerçe ya bir gün yaşayası ölüp gidiyas ya da mertlerçe görüşeceğiz. Böyle ayal koynak geyva 40 yıl yaşamdık şona aydayn. O ayal koynak geyva 40 yıl yaşamdık o öňünü egilip o öňünü bukulup kartoşkany maňlaýmasy girip beýdwa yaşamak. Şona aydayn. Yaşan yaşasın da o. Yaşamadım yaşamasın. Enes'in amına kadar yolu var. Vallahi yemin ederim doğru ayttın. Arkada çok rahat diyedir yemem. Boksa çıkılar kazanır arkadarmış. Sen arkadağın alkışlamanın usulü var o tayda. Geplemenin usulü var daja. Size inandırmağa ruhsat edin deyip bilen o. Size diye ulu hormat bilen inandırmağa ruhsat vermeňizi ya ulu hormat bilen haýyş edýärim. Sen kime o dowanyňyz ken beýip özüň arşa galyrar ýaly. Göt oklu dowanyňyz ken süplügi. İki tanak atalawul. Sana inandırmaňa ruhsat bermeňizi ulu hormat bilen haýyş edýärim. Ya inandırmağa ruhsat edin diýi geç kardeşim şuun için inandırıp nägün gördüň oday? Haýsy gelen minister ýüzü güldürdi. 6 aý soň, 1 ýyl soň, 2 ýyl soň basdyňyz hemmesine. Hemmesem inandyrdy sizi. O hemmesem öldü gitti. Pulwaryny korrupsiýa edip egildirip gitti hemmesem. Vallahi öldü. Öldü gitti hemmesem. Haýsyny şuun için gördük. Ya pensiýa çykyp çağalar bilen altyklary bilen geçip göreni gördükmi? Bar gitti. Ya. Bular şoň üçin wara, bular şoň üçin o spektakl oynaşy oturlar özleri arasında. Halkyň problemasy, halk näme ýok. Hoy, ministrler, meclis, deputat öz arasında oyun oynap spektaklçy oynaşyp biri-birine neme diýipdirler. Halk barada pikir etýänem ýok. Halky wapşy agdaýanem ýok. Derdi, problemasy, o zatlar gürleýänem ýok. Tak što wara biz buları tayaklap ayırmasak bular gitçe galadasam yok men size aýdaýyn. Haýla ulana var yeni 100 ýyl geçse de giden okşular. Tayaklap ayıraýmasak. Assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum gowmydylar jalan. Aleykümselam gowmysyňyz arman gowmy olanlar. Gowmjadar. Gowm Mahmud Kerimjan bamyň senem o. Balay bilen bu. Ne şulan garadan gaýtmadan wirine şu Mahmud Kerim'e maşaki Freedom Tenýal şulan gaharlansa wara. Yo men gaharlan. Menin giňe spokoýny wagtym bu aga. Men hiç gaharlanam ýok. Enes'in amına kadar yolu var. Ni tuzlaýtym aga men. Taýy sen wagtymyz giderler. Enes'in sikem men o. Amına koýum ýa. Maňa dokunmaýan Enes'in amına sikem konsul sikimisin gesindämi aslında amına goý Enes'in amına sikem ýa. Tamam. Men gaharlanmadym ki aga men niýe gaharlanaýım? Men gaharlanjam aga men. Gaharlanmadym ki. Yo eneli Mahmud BKK adamymyz gitjekdi ýa ilçhanada tutturady da çykdy videosy. Çıkışyndan berem aýdyp ber men gitjek diýip. Öde roz. Ya bular duat nemet otur. Öde gözleyen adam gelecek bolýaram onu alan oku. Nähil bolýar o nähil roz bolýar. Öde roz bilen gözleyen
O neme asıksın. Paliçan. Menem astılar men kemma. Turan menem tuğrutum bolmaş da koyun. Vallahi hemmemin kamayla yüzlerine geçirdi o. Men Doğru kemma. eki dizbatta bile vardı. Vallahi Nura. Olmalı bir mut görünüş ştaydan tap bilsen rota uğradı. Siz gepleşip ben Ha görürsen surata görürsen. Be. Ana da kızaylarıma villalar yıkani muranesti pe onu yeler şu atçaylar tatlı çıkardılar. Mahmut. Turkana. Mahmut sen nereden doğan? Ne mi? Nereden sen nereden? Ay benim iyilim 3 yerim benim şataydı. İyiliğin üşüyen yerini boş ver sen nereden sen deyip sonra. Nereden sen deyip sonra. Öyle beni Adria'da etmiyor. Ya Adria'da diyem yok oğlum. Günü yeri tutup yığınacak bunlar. Diyem yok mu sana? Nerede sen? Nerede? Türkmen mi? Afgan mı? Özbek mi? Nerede sen? Onu sonra atayım ben sana. Türkiye'de. bah tapmadım ay. Yeme tapmadım. Lan Türkiye'de olsan bana niye adres aytmacak? Ben sana adres soram yok mu? Ben senden nerede deyip soradım. Yo, Ben adresim Kemer Buraz. Mardan ho, Mardan. Sen Türkmenistan'da adresini soruyan sana. Mardan. Yok Türkmenistan adres. Neden deyip soradım ben. Türkmenistan olsun. Türkiye'den miydim ben? Türkiye'de değilim beyada. Yok Türkmenistan'ın Mardan mı? Korkup yaşama korku pişik gelecek o çıkar kadar. Hemçin korku. Yok lan. Doğru. Şu at men var ya, şu neme yani basım neme çıkaramda koyuyorlar. O politsiyan şuları şu neme şu cinayetkarları tamam politsiya müdürlüğü emba müdürlüğü gözleyer deyip yazıptır aşağıda da men suratım var da oğlum menem oyupturlar. Türkmenistan'a varanlardan am diye Nur Muhammed tanıyan mı? Yok şunu tanıyan mı? Yok bunu tanıyan mı? Şunla gepleşen mi? Deyip soruyorlar. Dibil olmasam, samsık olmasam, doğun, samsık olmasam. Yanıma gelmez ki sen sonra. Sen bu adam bilen ne için gepleştik? Ben yanıma gelse enes amına o çıkaran yemin ederim. Sikçe gelmez. Allah'ım. Ya Mahmut say battın ayt diye sen ama çıkar amına. Yo, onu sen niye kaçıyordun sen var ya hiç sağlam ediyorlar. O kadar köprük olmalı o. Dinle köprük olmalı. Avu sen ne yapayım? Mağaydı temum burada köprük olmalı. Конечно, sana da oturun. Sen ne sana 3 adam ya bar Van Damme, Sylvester olacaksın kim olay 4 adam sana yetiktir ha. 4 adam yatırılmazsın ha sen o. Yatıran ha geliversin ha. Ay bar 4 yatırdın 5'in yatırılmazsın. 10'ün yatırılmaz. Ay geliversin ha gelen vakti yaplaşacağız o çıkaran. Onu deme çok Ha, yüzde hürriyette da yüzde hürriyette onu var abi buraya hükümede ne mi oluyor? Biz kino düşürüm da biz bir kino olup o kahramanlık ne mi olur koydum biz burada üt götmeli o neticesinde. O neticesinde o hılatıp mı? Üt gödülmeyecek olsan faydası yok o şunun çıkanın neticede. Zaten o sıkıntı yok yine kino. Aman koyayım gelip alacak olsa kime gerek olsa aslında o neyse. Yo sen ya başka da men de tuğulum arka tarafta çiğhıtça getiriyorum. Bargıtan Miratorslar var tuğulum. Mirators olur ku. Maladiyet olur. Ay şu doğum ölüm deyip karşıdaydı Avrupa'da getiriyorum tuğulum komanda ama sağ olsun. Ağam diye gün 1 saat 2 saat janettin gutordu bariyas diye. Şu bir duş yok, bir planeta olya. İşin janetmesen gatı öyle duş gurnamasan gatı olma diyorlar gaytan. Bir duş yok diyen olsa havarek gaytan böyle diyorlar. Kimden bilerek söylüyor. Birinin arkasında durmasa bu nedir o enes? Sen o. Yok, değerli olunur bana. Doyun nasıl ya? Ne doyurdu da öyle doyurdu da biz doyurduk. Ne dövmüyor? Mesela Nur Ağa bak. Öyle doyurdu da. Burada da diyeyim ben sana Nur Ağa. Nereye gittin sen? Suratın arasında. Ay. Var. Yaşlı ekran mı? Bu kim? Bu benim kumum. Bu zaten tanıdım. Alexey Navalny. Tanıdım. Ondan? Aydır.
Zaten o sıkıntı yok aga. Bak Türkmenistan'da da benim hiç hile. Sen ya okulu bu. Bursa eren bab oldu. Başka hiç kimem yok. Bakılmaca çağırım falan filan yok. Okulu bu zaten. Derden peşine derden. Ama doğruyunu bilenin yanında bana aga. Anladın mı? Doğruyunu aytsaňam urjak bular, bassak bular, öldürjek Doğru. bular. Tamam inamatma. Onu açacak oldum. Sen derdin ne ki Türkmenistan'da? Aga ben onu düşündüm ki. Men doğruyunu aýdýanam men bulara düşman bolýan. Sen hem doğruyunu aýtýaň şu wagt, sen hem düşman. Ya ben milletin yanında olduğum için hayatım. Ben sana hiç benim vatanımdır, vatanım, okudu. Milletin yanında durmak anhat değerler şonu bilgin. Milletin yanında Yanında durmak. durmaya gerek yok. Oh, var ya hoş geldin. Assalamualaikum, men bäde. Selam Murat Noy. Amat me adaydım. Neydi? Bar oğlum, bar oğlum. Men ura, amat me aday. Oňa Hudaýa şükür, sag bol minnetdar. Seneme dur bilmedin öýtýän, bir ýarym aý bir ýitirim bolan diýin jaljak diýdiňde. Tamam, ýene geldiň. Ha o, ay yok, ertir şu Aleksey Navalnyň nimesi var, birazcık şuňa da bir şok da bilýänmi, nemede türmede Kes var mı ya brato? Türmede öldürdüler. Mировой şok, hemme kişi şoktu bunu. Buna beni de çok olup gördüler, vapşe da olun, yok dediler. Yok dediler, bolmasa abiniyat nemelerin barek, ana o menem son gördüm videolarından yana. Ertir bakarany ýöne nerede boljagy, nerede jaýlajaklar belli değil. Yok, bar Telegram'da Navalnyň gruppasy var. Şutaýdan ýazyp durlar, o näme boljagyny aýdyp durlar. YouTube kanalda da aýdyp durlar. Saat 12'de haýty çerkewde bolýa, haýty kladbişler ýa belli ýa. Ýene ertir wagtdan başlaýma mümkin bar. Çünki hökümet de onu etdirmejek bolup. Türkmeniýe menzimi bu töküm? Yo, bu ors opozisyoner menýaly. Yani türmäge gitdi, mertlerçe yurduny barany aeroportdan aldylar, basdylar. Türmede de öldürdüler bunu bara. Onu ýaşyny olmaň ölenler. Doğru. Tägem jaýlap bilmenýärler. 9 gün näme bara cesedini vermediler ilk ara. Soňa men ha yer tapman geçtiler, dal gözlediler, dad etdiler. Ay garas. Şu an ertire görüyor da näme boljagyny ertire öýrenmesak bilen. Jaýlanşyk meselesinde. Çıkam ýerine geçýär meň zany okýar. Doğru. Hayırlysy. O menim birazcık şuna podдержка gollaw maksatlydylar. Ýöne biziň türkmenlerimizden baryp nemetjek, badyrmy ýokdurmy biljek gel ýöne. Men Russiýada bolsam barardım, конечно. Am şu wagt daşary ýurtda ýaşap göreniň 90% diňe öýüm maşgalam kiýsendäki pulum başga hiç sadamydyklanyram. Politikaňa mydykly däl. Daşary ýurtda bolup geçen zatlaryň mydykly däl. Aýtjan ona maňa näme diýen aşakdaky Fredim mam aýtdy, maňa näme öldürüp birdi-de şu wagt. Şoň üçin näme kişiňem men aýtdym ama men sen ýaňdaga diýip men ona aýtdym aga. Ne okuy zat diýem, ne okuy zat, men ölmem. Yo, sen özüňe çekme, men umum manyda aýtjam, mesela. Yo, umum manyda aýtma o zady. Men 4 ýan ayın maşyn gerekmi? Tamam maşynym bar, keyp etme. Tamam edeli. Enem var, o ayakta tamam ölene kadar tamam. Enem var ben başka hiç kimem yok. Türkmenistan hakkında. Sorasan menden okuy zaten. Yo, dostan maňa sen işin durmuşyň gyzykly däl, ol sen keyp. Yo, sen kim? Sen aýdyň gyzykly däl. Olam gyzykly däl. Benim Olanlar. Meniň düşündirjek bolýanlarym şulowlanyň aýaly var, şulowlanyň 2 san çagasy var. Şunu öldürdüler, şulowlanyň öleti gelene ok şulowlanyň ýaşasy gelýärdi. Jana. Şunu öldürdüler, ýöne şulowlan
näme üçin ölüp gidenine düşünmeli. Problem onda. Bu ne çöldürkler. Tamam. Kime ne oturup bilýär dep bolýanna. Şulum. Bu neşetinden bunu öldürdüler. Bu onu aydın hakkını. Brato. Putin'in bir giden korrupsiya, ziyatka nemelerinin üstüne açtı. Bir giden ayıplarının üstüne açtı. Tutnamalar bilen ol neme şu videosunun adı yatladık koyuyor bir öy var. Türmede öldü. Türmede öldü. Açta gör onu 130 milyon adam öldürdü onlar. 130 milyon. Menem gördüm onu öyünü köşkünü. Aile nasıl zay vurup bolýarmy diýip. Dvarets Putin'a. Yani onun için ne kadar dayanı o yorjik tuvalet arasalan yana çenni İspanya'dan, İtalya'dan getirilen o ne açımın doğruluk bakalar var o her bir da konkretni gurulanda o halkın pulunu o da ediyalar da sonra. Onun şolatlı üstüne açtı da bey. Tutnama bilen açtı adam. Dokumentalni bakalar bilen. O Sergey Shoigu'nun öýünün nemesini açdy bu. Ona açdy. Köpde açdy o bu şoň üçin muny öldürdiler da onu inşol muny padjarjady diýen gollayan gatkan adam var o Russiýada on milyonlarça adam var. Näme jaýlanşy var şu. Burada soracak da erkeçe berekettim de. Hazır serik bile çıktı bu. Buranqlynyň zady yok mu? Pat mal işi. Serik. Bize serik option. Serik. Telefon etdi. Nuriş. Doğan. Radnoy. Короче gel. Gepleşede bile göt açma. Let men sana dilim riska. Gepleşede zat pat okudu. Bu sen yana çağırdı. Yemin ederim. Men barmyana. Barmyam brato. Men ne üçin barayın oň bilen gepleşme? Oğru bilen oturup gepleşip bolýarmy? Adam kan horu bilen galtırman bilen gepleşip bolýarmy? Yo profesor. Olong södiyor var. Rahatım ben sana brato. Olong södiyor var. Men olardan barsam diňe urşmana var. Başga da var mı yani? Doğru. Ýadyňa düşýän sen publikasiýa etdiň bir videony sana biri men prezidentle görüşürjek sen şoňa prezidentin kanalyna çykarjak. Hani gel gürleş ya da bir adam uğratat diýip näme bolup gitşolar? Ya raji prikola ýadylar etdiler. Ya boş nemeler ho bolar o. Laşar nemeleri. Prosto ne eletdiň bolmajaklar da. Çünkü diýen zady dan alta çendi gelýär ýöne. Duşu sen niýe bir sanak diýe temsilçiňi meňe uğrat diýe. Sen adyňdan gelsin diýe. Haçan niýe bolun? Häzir alta çendi gelsin diýe. O ne adam var duş bolmay? Yok o gurluş bir неграмотно da ne. Şoda men onu olur bilen. Правительствоň adam sediýärlik däl häzir var. Yok. Правительствоň adam bolsa как положено çıkarlar. Как положено günlük wagty jaň ederler. Günlük wagtdan Zoom bilen gepleşirler. Zapis ediler. Как положено gepleşikler geçirirler. Ondan soň şoňa göre hereket ediler. Atak o beýdip kısa arada olum giýje saat 2'de jaň edip boluş wagt gelsin diýe. Menem gepimiz zapis edin o zapis etdiren bar olsa 32-30 kişiň arasynda o zapis edin o dinledin o. Konsolosluğun ne alakası varsa men bilen gelip alıversin o sıkıntı yok. Türkmenistan hakda gepleşdiz barda. Prezident hakda. Sen beýdip gürlemesene 50 gramyň keyfine beýdip ödüm maskarada oturmaz spokojnca gramotnca adam ýazak bolup akylly bolup gürleş. Ne? Sen bana ne için bu dedin ki burada? Yo gelsinler alsınlar yazsınlar gerek olsa olur ederim yazarım senim tapar gerek olsa. Sen bana zaten özüňi zaten at SMS açık yapın ama sen bana SMS'den yaz ben sana okuyayım. Açık men zaten. Profil. Yo, on ýaly neme gerek gel freedom şu at. Şu at var. O yazwaydy we brato. Bizim güýjümüz var. Bizim güýjümüz dagatmalar biz nabarot. Var yo. Benim ýekajödüm hiç kim, menem ýekajödüm hiç kim, Mahmud Kerimem hiç kim var ýoram hiç kim ýekajödüm. Yo var yo. Sen bana SMS yaz brato. Men sen bilen adam bolýar. Mesela düşün. 4 adam bolýar bir güýç bolýar. Var yo kim? Var yo sen bana zaten yazarlar. Mesela akurat oturup yapışan brato. Yo yazışmak genetme gerek gel olunur.
prosto birbirinizi uwajat edin. Yani arada havadan ayıpta peyda taptılar. Biz birbirimize düşman değil, bizim düşmanımız var. Olam bizim üstümüzden peşerlik haqı oturun, kellemizde şänlik döw oturun çinonyklar. Yo 50 gram dedi ya şunun için aytdım. Yo, ni bilýän sen howlup gamsyň sen gaharlysın ýöne gerek Ben değil. kaharlan, men näçe howlugyna, Muratov, men 4 ýanym dürüst. Sana da düşünýäs, 13 ýyl Turkiýada geçiripsiň. Sana da düşünýäs. Aya. Senin ömrüňi aýraçylykda Aya sen maňa ýaz. Muratov, Nuri, zaten ele men var ölen gepleşende var ya bilet ni çok uzatda dedi. Çıkayım ben. Yani olunur. Men ýapdym. Hani soň ýene guruluşur, dowam eder, saglyklda görüşelim. Habarlaşat da olunur, barýar. Mahmud Kerim. Esasy jan saglyk, biram gizlinliňizi üçünedin, wagt taga döňdi. Ha kakamara dağımızın verkisi gidecek diye görüyorsunuz Türkmenistan hükümeti alıbilen ok. Almanı borçlu ya. Yani men ne hadir olur ya pes geçilik yok. Men hadir gidecek diysem men absolut men öňüm açyk. Gidecek diysem öňüm açyk. Yani benim belli bir wagtym var, belli bir hasaplarym var. Şo zatlara göre çünkü brokoy boşatasym gelen ok. Barada ütkötme üsleyen. Olar ya türmede de öldürülüp yitip gitme islam ok. Düşýäňiz. Tak što etjek bolsam bir ütkötjek. Bolmasa da hiç etjegem der. Ütködü biljek bolsam etjek. Orada ölçäp, hasaplap ýöremeseň bolanok. Çünkü garşydaşyň namart, garşydaşyň mert oýun oýnanok. Şoňa görä senem şoňa görä özlemäň almaly bolýar. Olar käşke mert bolsady. Yok, namart, lapkonu arkadan urýar, bıçak var. Конечно. Ya iji aslında gorkanlar. Gorkonsan edýärler onu. Gorkdalar olar. Yani şu eger şu türmedäki aktivistleriň ýekejesine köseýän bolsalar, edi şoň 10 istesini özlerine çekdirmese meňe madyma nur diýmesinler bar. Şu belli bir näme gelemden soň şolar şu hasaby çekmeseler şol olanlarym şu hakikat üçin, adalet üçin türmäge girdiler. Şol olanlarym ýöne girmediler. Eger şolary çekdirýänler ba bolsa eşitip goýuňa eşitaýdan. Mehemen aday tayda mümkün olsa. Yurtak rahatlyk var, rahatlyk ol, neşekeslik. Men öňüme aýdyp şolar öz başyňda ýetdi diýdim. Şu döwlet ýol başlar birden aparatdan başlap kabinet ministriniň hemmesine çenni ýa çağalan başyna ýeten soň şu wagt var, şu gelmeden nemesine daýdy oturýar bular. Arasta çyryşdy. Ya öz başyna конечно, ol biziň türkmen jemgyýetinde gowlup däl, ol bolýan zatlar o. Maşgalalar, demografik ýagdaý ýükkä bodup oturýar bizde şu wagt. Mekde okutur, 40-50% produkt çıkıyor. Baralığın içine de trema dolga arayıp benim pukoku de pedil edip bir aşkıvalıklar. O aşkıvat yanına böyle koylayatlara maçlar hedil edip. Ova. Şoň üçin men aýdýanlar biz halk bolup barada etmesek de bulan özleri ödüp bilen ok, onu уже suud etdiler. Bular şo spektaklyny oýnap otur. Häzir aç watan habarlaryny bolgusuz şowur diktir, şowur temalar şundan 10 ýyl öňkü watan habarlaryndan tapawdy bolsa aýda meňizde. Şu 10 ýyl öňkü şowur gurrun, şowur zat, häzirim şowur zat. Ütkeýän. Onu ýardymy düşýär ýalakatylar. Ol nemeden ol aýbeden nämen gowdurmuş, gulýal durmuş, gow ýaşaş, gow ne. Neme wille zalama eýlemi we beýlemi we näme diýip kaçaňda. Indi terasa willeler aýdyp berjek. Äne de beýlekerde satlyga çykyp özüm TikTokda reklam edip öldür şol. Ne üstüne ýykylyp otur zaýlar, ýyktyrmada bolam gidilende satlyga çykaryp otur. Ola bir. Ikinjiden ol bu arkadan seher beýlekler, o remont edip gitdiler, olin var kaçet we ýok. Ýene täze dene mara göçüp barýanda pul alyp otur. Tonun döwlet ýolaşylar, ol böyle ýerde näme. Doğru.
Ay olarda utanç alan nälerlay? Olarda utanç Yo alan. daşyna reklama men şu içinde guruluşlar bilen var şu taýdakly meni gözüm tökbetde şol gördüm. O nemede Telegramda olan ay bu kolakal yaprak gitdi. Atatka veren deneme veren zat verip dur diye soňundan eýeler getdi zat etdi diye onu saatini diye tutup soňundan ordurýardy. Şalka ýöne şunu ýaly göreşýän adamlar öldürýärler da, şolar ýaly hakykatly dürüstler aýdýanlar türmäge basýarlar we bularyň arkasynda Ay bas. gollawçylary ejizgede käşke bir günde tarap turup edip üýtgesek de meniň şu 2 ýylyň aýdamda meniň ýanymda duran bolsa şu halk şu wagt şunkisinden gowy ýaşadyrdyk ýaly. Ay durman taňyn näme maňa näme diýip terurda sıkyk gelýär ýydan ama çağalar onu tamam zaýlany taşlaýar. Ödem bir şeýle ýagdaýa getirip bolýar-da, şu halkyň arasynda şu Ýewropaň ministrleri, premier ministrleri, prezidentler nähile güwelikli edýän bolsa, şolar ýalym gezip bolýan derejäge getirip bolýar şonu. Näme üçin gorkup ýaşamaly? Ho, sen halkyň ýagdaýyny gowulaşdyrsaň, sana alky şokarlara näme üçin sana diýan bersinler o? O bererler, şu wagtky rejimden ziýan görenler bererdiňe, berjek bolar. Atak hakiki halk näme üçin ziýan bersin? Bererler, şu wagtky sistemasy pozulýan, sistemasy şu wagt işläp duranlar pozulýar da o wagt. Olaryň uju çeşmesi kesilýär. Şuň halkyň pulu halka gaýtarylyp berilýär. Beşon sana karamzadan kisesine gitmeýär. Ay Karavada da onu ýaşygyrum mana da çörek goranlyk bilberden uğrun halkyň ýa-da. Efire çıkıp seki meki dip o naýawarda suwa düşýär dip o paşardap göründen kisesine gitmeýär. Beşon sana karamzadan kisesine gitmeýär. Onuň o temlik bolýar. Конечно, şonu edip bolýar, ýöne onu etmek üçin ilki özlerinden başlamalylar. Olar özlerinden başlaýlar ok. Özlerinden başlamaly. Olar başlama yaramda. Başlama yaramda. Başlasa näme ýegenleri birinji oçurturmadyk bala. Aýarly onları birinji oçur girmeler türme. Bar şu üniversiteden korrupsiýa we zýatgasy, ýanky taksalan para pullary ýene wor gadalyarma jemgyýetiň nemesi. Bar o edilen nemeler şolaryň kisesine gidip durar. Başga da ýerasty baýlyklanmady, satylýan çyýmallar ýeneler olaň isimde eli bar. Ýegenden kontrol bolmady, biznes ýok. Bular pulu näde işleýän aýdyp beren nuri, pulu bir firma oklaýar. Ha. O firmada yankı var, bankın çoğunun oklanyp pulu ol var, hata geçýär, o da hata pul geçen, onun yankı bank bilen pul bilen hata yapar, o firma. Onun yankı pulu uğranın son yankını. Pulu uğranın son pulu uğurlar, onun son kamertat etýärdi yankılar aňardan harit nemetinden beýlek firmalar baglaşy. Bakaların genel endetten ýokarlanýar. Böktür, pöreden öne var. Diğer bir daha ne dep edip ona yerdinden edip nemen patentlerini, talgıtlarını, çöpler valyalarda edip pullanıyor bular. Ýene ýan ýerim ýurtdan adamlar gaçýar şu. Ingyna ýan ýerim şol. Öz ýurdumyzdan adamlar gaçýar. Öz ýurdundan gaçýar o adamlar. Ýaşasy gelen okşataýdy. İn uly utanç aýyp şo dälmay öz ýurdundan gaçýar adamlar. Sen onu saklawan bilen o çık diyen adam çıkya eýdýär beýdýär. Sen onu çıkya. Bir öz ýurdunu söýüp ýaşamaly alyňa gaýtam şu ýurda barasy gelen ok hiç kimiň. Nädip barsyn? Şu wagtky ýagdaýda hiç kimem ýaşasy gelmeýär. Şu wagtky ýagdaýda. Ýok da şo lewap ödü we çypýar Balkan gadagtany we çypýar orta edip ýadyna maram orta. Serdar görüp otur. Serdaram görüp otur munam atasynyň sözünden çykabilmänem kurjak bolup öne agzyna çeýnelen zady gepler otur. Ýoklu bolmaly. Nemetinden zady bu hayratyn ýörejek bolýar. Ýüzüni Ýewropa wagtyrya o beýletine araş etmeli orta kowy. Bala mara bir sapalady bir ýelmek tapyk gaýtdy.
Allah canı bir Russiýany bir döstünler ilki var. Ondan soň Türkmenistana da gedek gelirler. Öňe bizden hem orta gazaklar başlarym diýen mene. Bizden hem orta gazaklar Yok, ne başlar. şu Hatay bilen ortaňa. Hatay bilen ortaň arasynda şu konflikt döredi. Döredimi? Erkek. Döredi. Hatay Ukraina töwersünde zat edip orta ıskananan hep Hatay beýleden girjekenne. Mana men ne götü awadan orta belli. Haýyrlysy bakalım ey. Han görürse wagt näme görkezýär. Han habarlaşar Mahmud, vatandaşlar sağ bolun hemmäňize. Diýjäňiz rahat. Allah can. Ýerde ýaşasaňyz saman gedin. Ýa-da häzirlikçe birinji aladaňyz, maşgalaňyz bolsun, dogry diýäňiz. Ýöne wagt saady gelenler. Men awaran or dogry maýdan maşgaladan geçdim eta şu halk watan ýurt. Maşgalan dağısak bolanok da maşgala da gerek, maşgala da gerek. Maşgaladan düzülýärde watanam. Maşgalalar dağasa watanam dağaýardy. Şoň üçin men näme aýdy watyna men bu kellem ortaga çykýan şoň üçin. Men maşgalamdan ýeşdemem. Ýöne çağalama nämeden ol men bilýän ony. Täkerler umurdular. Zat edip umur bargadakly çene dallat kur. Nämeden ol inşallah ne tip öýüz başlardan hem tekmen ýylan bolar. Gitjek ýeri ýok. Gitjek ýeri ýok. Bu şekilde gidilmeýär. Bu ýagda gidilmeýär. Bir ütkömeler bar. Ozuluk minitler, kawniýat minitler ana näme ýazmyrat baý gaçyp gitdi. Niye? Men götüne atyp berdim, onu yaramok diýip işden gaçyp gitdi. Da ýamançalyk çykardylar. Daşar ýurda gaçdym diýdim menem. Daşar ýurda gaçany ýokmy ýalam? Daşar ýurda da. Men oňa aýtdym, bara eten nida bu tamadan tepkenge men çalýan diýdim da. Mardan tebe saýlawda prezident Dalaşkar bolany. Şo dokumentler men şo taýda nämedirlerine etpidek. Ýertilyp zat edilerine şoň nämetine geçdi da. Spodur. Mardan padýaşkan aladym onuň menem götüni açdym morin biram giýje edilýän diwiziýany açdym morin ikiňe arna. Ýuragına tutdy. Intäk men bolan wara beýlek boklana matsan intäk ýuwaş-ýuwaşdy. Yo, açlary ýaşy. Ol. Intäk on prezident näme aýlasan men gözüne görkezýän intäk on prezident. Arhivde duranlar odatlar, конечно, açılır. Wagt saady geldi. Yok, şu wagt kin açsa de on prezidentden. Paýtanken 5000 manat etdim de, daýganar begen urra diye. Mahmud sen tek açmakam. Paýta hot. Da paýta. Onuň kapyňda göletgirde üýüňem tatdan kaýlylar. Mahmud prezident soňa wara sen on prezident näme galýa, awadançylyk işlen galýa, kärdeşler arkal bir prezident galýa, bank hyzmat bir prezident galýa, bolaňam tutumlan galyp otyr. Ben takalanyň açmakam Mahmud sen arada men özellüň aýdandadım et sen birinji ilk şonu etsen ondan soň galandady gepleşer. Seniň tek birinji etmeli işiň bar. Şonuň et. Arada gepleşenler. Berden aýdy boldy. Hatta maňa stadan gidilýän nemeler görüýdi, ýydymy bu geldiler. Men o datladan. Tamam işte sen şonu kelmeň aýdan datlar etsen, duýska wagtda ondan soň DPM'den drone ýörüp gördüler. Drone gelen bilýärmi? Yo, siktir et boş ýer odatlar, agdama şu. Bolýa. Hani sağ olun onlay. Ben yapýan. Sağ ol. Bolýa, daway ýaşy. Bor. Sağ olun vatandaşlar. Giýjäň rahat.